Salam mehriban dogonlar. Geçäşi edi dilleşer. Aşamyň haýyrly bolsun. Gadardan tomaşaçylar. Samana türsünme. Emme goňmy. Denjalş günläňiz düşümli bolsun. Uğurlu bolsun. Bilşiňiz ýaly 15-nji ýanwarda Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň kontrrazvedka bölümi bilen bilelikde bir test synaw geçirildi. Bu synawyň testin guramaçylygynyň ady belli yalançylar şol Murat Gurbanow diýilen we şoň töweregindäki muhtorlar, yallaklar, mankurtlar şolar alyp bardy, ýöne başa barmady. Indi şu hak beleleşiginiň Türkmenim kanalynyň alyp barjylary olaram görüpdirler Murat Gurbanowyň çykyşyny şol biziň kanalymyz bilen malaşykly bir zat diýipdir, bize de bir zat diýipdir bolýan. Şoňa biziň hem jogabymyzy itiraz edip paýş etdiler. Şoň üçin tema girmenkä şu biziň alyp barjylarymyzyň haýşy esasynda şo Murat Gurbanow öz diýen sözünde, öz stilinde biziň alyp barjylarymyzyň jogabyny ýetirmek isleýän. Alyp barjylarymyz hekime, doktora ýüz tutupdyrlar. Şu Türkmenim kanalyna idiotluk virusy haçan nädip bulaşypdyr diýip doktoram şol Murat Gurbanowyň biziň kanalymyza gelip çykyş eden wagtyny aýdypdyr. Kut şo wagt Türkmenim kanalyna idiotluk virusy bulaşypdyr. O ýöne gözüňiz aýdyn, ondan soň siziň kanalyňyz ol virusdan antitel hemme zat ýer we ýer gutulupdyr diýip şular ýalakay aýtdylar. Bu biziň Türkmenim kanalymyzyň alyp barjylarynyň aýdan jogaby. Indi ýykylan göreşden doýmaz diýilşi ýaly. Ondan daşarynam bir ýalany has beter, has aýlygans, has absurd yalan bilen gizlemäge synaş diýilen bir neme bar, maslahat bar. Tarihte da adamlar tarihinde da şular ýalakay bolup geçen zatlar bar. Şoň üçin indi bular öz ýalanyny has bir aýlygans yalan bilen ýapjak bolýarlar. Olam näme? Gurbanowy şol haramda Gurbanowy Berdimuhammedow haramda nämemişin 14-nde Türkmenistandan gaçyp gidipmişin. Kimden? Şu osroklardan. Bildirişde şu günkü günýälmiň bildirişinde bir surat çykýar gören bolsaňyz. Allar köse. Gadaklaň meşhur allar kösesi. Ol gadaklaň allar kösesi. Gadaklarda allar köse olar ýaly görünüşdi. Türkmenlerde nähili? Murat Gurbanow ýaly. Hemme aýdýan zady öz karakteristikasy, öz häsiýeti, öz boluşy, duruşy bilen özüni tarif edip otyr. Utanman, uyolman, yüzüz adam gyzarman ýalan sözläp otyr. Bular näme diýdiler wagtynda? Gurbanowy öldü diýdiler. Şeýlemi? Öldümi, ölmedi. Ölmediğini özlerim gogulya. Yaman gogulya bulan özleri. Ýöne rejim bilen işleşen bizler bulan özleri. Muň sowgatnamasy. Haçanla şu Murat Gurbanow bize hücum edip başlasa den derecede rejim
bize we bizim eginleşlerimize hücum etip başlaýar. Näme üçin? Näme üçin? Näme üçin Azat İshakow ýygy giderli ýagdaýda internetden Orazy we meni gözleýär. Oraz we men bilen men telefon nomerlarymy sorap bizim bilen şular ýaly habarlaşmak isleýändigini aýdýar. Bir aýdýas bolýa, hanonno aç kamerany gürleşeli zat diýen ýok. Diňe Azat İshakowyň adyndan mesaj gelýär. Telefon nomeryny iýber, sen bilen gürleşjek. Hawa adresiňi zadyňa aýt. Biz hemme nirde ýaşaýanmyzy hemme zadymyzy aýtmalymyşyn. Şolar ýaly. Diňe maňa gelýärmi? Men eňneşleme gelýär. Ýöne bu 15-nji ýanwarda Serdaryň 3-nji diktatorlygyna türkmen halky nähili reaksiýa berýär. Halk psikologi taýdan şoňa taýynmy dälmi diýip bir syna geçirli. Munam Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň razvedka bölümi we şoň oýnatgylary bilen bile geçirli. Murat Kurbanow sen özüň şolaň oýnatgysy. Aýdýan zatlaryň bary şolaň zakaty boýunça aýdylmaly zatlar. Bizim Türkmenistanda çeşmelerimiz wa eli. Sizin Türkmenistandaki çeşmeleriniz şolar. Olaňam näme niýet bilen size yalan habar berýäni belli. Inni halkyň kanaly diýen. Halkyň gollamayan kanaly nähili halkyň kanaly bolýar? Sen näme etjäň? Gardaş. Ne bu hal? Garas watandaşlar. Size gıynaşly bir habar berýän. Murat Kurbanow diýip bir adam mady. Ady orçça bolan bir Kazakstanyň bir hereketiniň kopýasy Türkmenistan boýunça şahamçasy Devekan şahamçasy Devete şoň ýol başçysydy. Soň bu Türkmen halkyny alla bilmedi, Türkmen halkynyň anamyna giri bilmedi. Köp zatlar wada berdi, her zat etdi. Gyzyna söwük gördi, namasyna söwük gördi Türkmenden her zat etdi ýöne. Türkmenler provokasiýa gelmedi, halk provokasiýa gelmedi. Diňe özü ýaly. Töwregindäki adamlaram kimler bilýäňizmi? Plany bir bay Gyzyllyşly birini jaýlapdyrlar diýilenne diýip eşdip gidip şoň mazaryny gazyp şoň Gyzyllyşyny owurlayan adamlardan ibarat şo tetelli şo häsiýetli adamlardan ibarat şaýka şu. Bular Türkmenistanyň rejimi bilen işleşmäge beýlede dursun. Bular syýasy güntuho, bular gawat gelen bilen ýorgonyň aşagyna girýär. Inden bular namusly boldy. Soň näme diýär? Biziň ýolumyz ýa ak şeýle beýle ey Hudaý. Indi wara garaşyň. Türkmenistanda bütün ak renkler, ak maşynlar gadaňan edilýär. Näme üçin? Çeşme gerek, çeşme. Inha bilen edýänlärdi. Azatlyk radiosunda da şeýle işlenýärdi. Rejimiň zakaty boýunça habarlar, rejimiň zakaty boýunça format hemme zat rejimiň kontrolundadyr. Inni şu pursatda daşary ýurtlarda Türkmenistanyň ilatynyň köpçüligi daşary ýurtlarda bolan soň bir adam akylly, adam ýaly bir oppozisiýa bir halk hereketi döremeli bolan, bular inaşol döremeli ýere pok çyrşap, wejera bolup, maskara bolup berler. Sen Murat Kurbanow, olar ýaly halkyň lideri, halkdan golluk alýan bolsaň, halkyň hereketi bolýan bolsa siziňki, onça adam aýrylyp gitdi. Näme üçin? Näme üçin? Ullokan bir girdeji getirip oturan kanalyňyz ýapylyp gitdi.
Sana näme üçin çopanlaýarlar bilýärmi? Sen diňe goýunlara erte kaýdyp ynanlara bilýän. Şoň üçin sana çopanlaýarlar. Sana çopanlaýylmagynyň sebäbi şol. Çopanlaýmak bir aýdýa Murat Gurbanow çopan bolsa diýe onda türkmen halky goýunmy? Mahluk. Sen bu zatlary otyr ýerinden neme diýärmi? Abrabot edýärmi? Şo taýyň bilen sen dünýä seredýärmi? Kelläň işänek da kelläň ýerine şo taýyň işleýärmi? Türkmen halky nerede? Murat Gurbanow we şoňa meňdeşler nerede? Oho, bulan bary ýalançy kezzap bular. Onuň uğurluk eden uýalmaz üstüne gelen uýalar edýär. Pohuny otyr, Gurbanow 14-üne gitdi. Inni Hudaý saklasyn, Türkmenistandan bir samolyot uçsa, uçsa, ay bular deveti bizden gorkdy, ay ondan gorkdy, gitdi, plan etdi, eýle boldy, beýle boldy. Inni bulam hiç. Başga bir bulan samsyk gurruňy bar. Bu Taliban samsyk gurruňyny ertekisini bulara aýdyp berenem, şol kellesi ütkep beren General Timur. Serkerde däl o, General Timur, general ol. General boldy. Biziň berýän maglumatlarymyzy özleriçe üýtgedip, öz yalanlarynyň arasyna sokuşturup, näme diýe? İstediýe Russiýa diýe, ýüze vurdy diýe kömek etmekden ýüze vurupmyşyn, öz eden işiňizi, öz ýalňyşyňyzy özüňiz düzeltipdir, eýle beýle. Ine Russiýa şeýle diýdi diýär. Şol Timuryň tapýan samsyk gurruňy. Sebäbi Timurda Owganistan fobisi bar. Owgan fobisi bar. Umuman Sovet mentalitetli adamlarda Owgan fobisi bar. Owgan ile bilen nervisi hemme zady üýtgeýär bilen. Bular hemme zady ýadyndan çykarýar. Bulan kellesi o tiryerin bilen yer çalyşyp, kellesiniň ýerine o tiryeri işläp başlaýar. Ýaman täsir. O masaly näme üçin getirdiler? O zatlar näme üçin aýtdylar? Bizi başyndan bäri şular ýalaky sokuşluklyň içinde görkezjek bolup, ýyrtar ýaly ýyrtdylar. Oňa sebäplerini häzir düşündirjekmen. Şu gün nokat goýjak şu gurruňa. Sebäbi Murat Gurbanow öllü. Sadakallahul azim. Başka bir bilemok adammy ya bir hyýalatmy, privideniýamy, näme belli däl. Bir zat otyr otaýda ýöne ne adam ruhy, ne adamyň logikasy, ne edep terbiýe, ne leviz hiç zat ýok. Şoň üçin bolmayan adam hakynda gürläp oturup, ýygynyň gürläp oturmagyň manysy ýok. Şoň üçin bagyşlan, ullu gynanç bildirýän Murat Gurbanow diýilen adamy ýitirdik. Salamlaşyp tema geçdik. Bugünkü temamız aslında 15-nji ýanwarda türkmenliň üstünlüği kimler nähili synaglar geçirdi. Siz pikir edýäňiz, bu pohluja osurok bular bu provokatorlar bir zat etdi. Ýok, bular diňe halkyň ünsüni bölmeli, halkyň arasyndan çykyp biläjek gerçek goççylyklar, hakyky aktivistleri rejime tutup bermeli. Bulan başka wezipesi ýok. Aýdýana, orazyň ýyna düşüp berler, meň ýyma düşüp berler. Maňa hüjüm edip berler, orada hüjüm edip berler. Häzir esasy hüjüm edilýän Azat Iskakowyň üstünden hüjüm edilýän men bilen orada. Näme üçin? Geňdämişi? Esasy hüjümi gurnaýan kim? Komandir Murat Gurbanow. Tötenlikmi? Öňkü edeklerem şeýle boldy. Aýdylmajak zatlar boldy. Siň bareňiz namardasyz, götüňizde gaýratyňyz bolsa, men nirde diňmi bilýäňiz hemmäňiz. Gelin maňa deň.
Näme dogun garnysy diýýäňiz? Biziň bilen dahyl bolmayan adamlara diýýäňiz. Näme üçin? Näme üçin olara ölüm haýwatyny atýaňyz? Olaň näme dahyly bar bu işte? He? Siz özüňizi oňarman, bokuňyza bulaşyp beren bolsaňyz, biziň günäkärmi? Türkmen halky günäkärmi? Özüni oňarýan aktivistler günäkärmi? Öz idiotlugyňyzy şolara sürtjek bolýan aktivistleriniz günäkärmi? Idiotlaryň lideri. Şumy adamçylyk. Adam ýerine goýup saňa adam ýaly hemme zat düşünürli. Biziň kimdigimiz, biziň geçen syýasy ýolumuz, syýasy, medeni jemgyýetçilik ýolumuz, tejribelerimiz hemmesi düşünürli. Ya sen doğrudanam düşünüňok. Ya sen Türkmen dilin gowy däl, ýeterlik däl. Ors diline ýeterlik däl. Fransuz diline şolar ýalym kadýan. Sebäbi bir adamyň başga bir daşary ýurt dilini öwrenip bilmesi üçin şoňa bir fundament gerek, bir ene dili gerek. Şo ene dilin bolmasa kıyın bolýar. Ina Eranny türkmenler daşary ýurtlara çykanna ýa o wansany türkmenler daşary ýurtlara çykandan iň köp näme probleme ýaşaýarlar? Öz ene diliniň fundamenti bolmanyny üçin şol daşary ýurtdaky dili bir zadyň üstüne oturdup bilen oklar. Dilçilikde lingwistikada şeýle bir zat bar. Sen öz bir nimeň maýaň bolmaly. Bir sen öz bazaň bolmaly. Ene diliň. Sen ene diliň bilen orçany, fransuzjany näle bilen ok. Umyt edýän, sen kemçiliň diňe şu dildir. Dil sebäbi dili bilmeýäniň üçin düşünýän näldin diýip pikir edýän. Sebäbi gürläp oturkan, gürläp oturan zatlaryňa özüň düşünmeýänligiň belli. Nirden belli? Udarenýalardan belli. Diliň aýlansyndan belli. Çalgyrt gepleşiňden belli. Sebäbi ýadyňdan çykarmajak bolýan. Ýa tutupsyň, ýöne aýdýan zadyň nähil many berýär, näme many berýär bilen ok. Men saňa gynanýan. Ýöne inni seni Türkmen halky ýitirdi, şoň üçin inni aýdyp oturat ýok. Ýöne beýleki boklaja senaриолоňyz bar, tökmeçikleňiz. Onu ýaman gowy edip düşünürjek häzir. Gaýdyp ýadyňyzdan çykmady ýaly häzir düşünürjek. Türkmen ýigit. Salam döwlet ağa, salam watandaşlar giýçäşi. Türkmen ýigitiň bir ýerde bir nemeti bardy. Tesbir bardy. Bulara üns berenine degmeýär diýip. Olar ýaly gaýratly bolsaňyz, hemmäňiz üýşüp gelin. Ina ýekece kuşçy. Siz menem ýadymdan çykaryň, Orazy, Wepany, Azadaýny nähili bolup bilenmek. Belki hemme şu hakykatyň halkyň tarapynda duranlary bir tarapa goýun, ýekece kuşçymiz bar Türkmen ýigit. Tutuş tohum tiýiňiz bilen. Mehemäňiz, devekaňyz, dewetäňiz, başga düdügdüň nawuk nämeňiz bar bolsa, hemmesini getiriň. Ina Türkmen ýigit ýekece özü, bir adam, ýekece adam. Bareňizi on potur diýär. Siz näme paňlap ýörsiňiz, näme üňünüp ýörsiňiz, hondan märsi bolan bolup ýörsiňiz. Inni bir maskara bolmaň da, goýuň da inni bir. Näçe gezek maskara bolmaňyz da. Näçe gezek maskara bolmaňyz da. Allah'ım Rahim canyan iň soňunda ana düşünüripdir. Öz garaýyşyny beýan edipdir. Näme şondan sapa galaňyz? Şolum bir umyt bilen baranlarda araňyza goşulanlarda. Aha hemme zadyňam bir çen çaky bar. Bu ýalanyňam jypdyrunyňam bir çen çaky bar. Aha size geçdiňiz aý. Küntüleňam adaty küntüleňam bir
Nemesi wa? Prinsipi wa, sizde prinsip işsat yok. Hudaýdaklaryn eňňere. Taza oturtmaýyn. Ramazan juma salamu alaykum illeşler diýe. Salamu alaykum döwlet ağa diýe. Taza Ramazan juma. Sen oňorduň aý döwlet ağa diýe. Bilemok näme diýdiň. Garaja oglan. Assalamu alaykum mehribany illeşler döwlet. Salamatlygyňyz hemme giçaşy taza oglan. Türkmenligi daha şagam diye ömrüňiz ok bolsun Türkmenligi. Ramazan juma. Döwlet ağa ol Türkmeniň dewletesi agşam näme? Näme içip ertir uğunaş içtik diýip aýdýan toparlardan ne? Türkmeniň marrazaryň inni özü gaçaýmasa, Gurbanoğlu gaçmaz. Inni marrazaryň özü gaçar halkdan. Özü gaçmasa da gaçyrýarlar, görürsiňiz diýe. Yitirdik diýdimi? Yitirdik biz adam, bir ol adam. Inni ol adam arada gürle oturanyň nemesi ýok, manysy ýok. Geregi ýok. Garaja oglan türkmen allar kösen ni hojoýunlary epläp otyr. Aýak allygyna gitdikçe batyp otyr, batgan diýe. Maskara. Ramazan juma. Men bolary ýaly bu derejedir etmedim. Hudaý takladım. Ramazan juma. Yo. Her gedek bize hücum edenle bizim doğan garnaşlarımıza, egin neşlerimize hücum etiliye, ölüm hayvat atılıyor. Her gedeginde şeyle. Şun bilen soru cevaba başlanta şeyle oluyor. Ne için? Hani biz rejimin adamıdıga? Tentekler, samsıklar, çurbanlar. Hani biz rejimin adamıdıga? Ne için onlar rejim beydiyen? Hı? Sizin yorgunun aşağında näme etip bereniňizi biz bilýäs. Wagty gelende halk psikologik taýdan taýýar bolanna sizin käbir pystypyjyklaryňyzy aýdar, şonda girmäge deşik tapmarsyňyz. Siz pikir etmeň. Biz köp zady bilýäs. Şoň üçin biz gerek sizin hojoýunlaryňyza. Bizim gerekligimiziň sebäbi şoň üçin biz köp zady bilýäs. Biz syryňyzy bilýäs, sırlaňyzy bilýäs. İçinizdäki gumaloklar sanap bilýäs biz. Garaja oglan türkmen ir gitdi pahyr MKS ýa. Yitirdik. Adamçylykdan adam tandan çykdy. Yalanyň soňy ýok, yalan dünýä giçäşi, watandaşlar döwlet ağa giçäşi. Garagul. Salamu alaykum türkmenim milletim, halkym. Türkmenistan, Baýhan, ýoluňuz hak, ýoldaşymyz hak bolsun inşallah. Aýdanyň gelsin minnetdar köp sag bol, taňary ýalkasyn. Galaxy KTM. Salamu alaykum watandaşlar döwlet ağa giçäşi. Marat çürken toruna düşsün, ejesem bolsaň çürkeýä diye. Watan oglu salam, akkam salam ýollaşlar diye taýjak. Türkmeniň tesvirçilere idiot diýen bolsa onda näme özü näme onda? Kesel ýokmaz adam özü perewod edäýsin diye. Şatlyk diye şolon kanalyna çykyş edýär diye. Inni. Şatlyk şeýhyfy.
şu işlerin arasında getirip sokon şol şaýka dälmi? Şolar dälmi şu işin içine sokon? Rating bolsa bolýa, show bolsa bolýa. Bizim kanalymyzyň girdejisi galha bolýa diýip aýagallygyna öz aralaryna şatlygy goşup şatlygy meşgul eden şolar dälmi? Ünsveriň syňnaň eýle-eýleden, ünsveriň syňnaň şatlyk bizim kanalymyza haçan gelipdir? We siziň birleşiňiziň, siziň şaýkalaňyzyň arasyna haçan barypdyr? Şatlyk. Şatlyk bilen perdaň aňyrsynda, yorganyň aşagyna nämeler edip ýörsiň adamlaryňyz? Atoýnatjak bolýaňyz, samsyk bolaňyzsoň, bokuňyzy balaňyza, aýaňyza bulaşdyrýaňyz. Ýüzüňizi, töwereňizi de sıçratýaňyz. Boklu bolanyňyz üçinem bok hemmekse bulaşsyn, hemmekse çyrşaly şol boku diýip arzu edýäňiz. Ýöne tebigatyň kanuny başgaça. Bulan niyeti yol açmak däl, gaýtan meter geljek rejimi reklama edip beter ýollary öňküden beter berkitdiler diýe gaty dogry. Inni bärde dilegelli bilegelli. Ýalanyň soňy ýok, ýalan dünýä. Ýollaryň açylmagy meselesi däl bärdäki mesele. Bärdäki mesele üçüncü diktatorluk üçün halkyň reaksiýasyny synap gördüler. Daşardaky we içerdäki. Birdan bir zat bolaýanna, bir zat ütköşüklük bolaýanna bu halk nähili reaksiýa berebilýär? Bu halkyň logistik taýdan derrew nädip özüni herekete geçirebilýär? Nirden nähili reaksiýa berýär? Psikologiýa taýdan nirsi gowşak, nirsi ber? Kimler öňe saýlanýar? Kimler diýwar bolýar? Kimler söýüg bolýar? Şol zatlary bilmeli. Bir ýurda çözjek bolsaň, strategi ähmiýetli nokatlary öňünden öwrenmeli. Şolary öwrenmeli. Bular häzir taýlajak halkynyň, ýurdunyň strategi nokatlaryny psikologiýa we fizik taýdan öwrenýärler häzir. Seretde durun. Propagoýjak bolarlar ýöne 15 fevralda özüni oýnatmadyk. Türkmen halky, Türkmenistanlylar bulardan üstün çykar. Başgalaryny biljek ýöne bulardan üstün çykar. Bularda logika ýok, akyl ýok, wyjdan ýok, hiç zat ýok. Şoň üçin näçe baryp arz şikayet etselerim, biz gowy bizden galanlary rejim bilen işleşýär, biz gowy, biziň bilen işleşiň, bize inanyň, bizi gollaň diýip näçe öz küntüçülük, syýasy küntüçülük hyzmatlaryny hödürleselerim, hiç kim gollanok. Sebäbi Türkmen halky gollanok, Türkmen halky ananok. Hany bir nemeler bolýar, bir bağışlarsyňyz bir näme diýe? Enesi ýalamadyk diýen ýaly bir neme bolýar, bir pis bir zat dowýa bolan şoň haýwanlarda hatda bolýar, ejesem şoň enesem ýalany oňaşyn. Şol ýalaky pis bolar. Nirden äl düş görüp kim bilýär? Özüne aýdylýan zatlaryň dogry bolup bolmajagyny teljer biljek nemede däller. Şoň üçin özü guş kelle diýe. Dialektiýan salam diýe salam. Watan ogly Farhat Meymankulov diýilýän haramzada wagtyna obasyna adam ölse gönü şonuň altyn diýişini almak üçin
barýan ekeni. Şoň üçin şoň mazarlyklarda, gonamçylyklarda tejribesi şo taýdan eken näme? Şo videoda näme edip bereni belle mazardaşlaryna. 100% dogry bir maglumat inşallah wagty gelende orta subutnamasy bilen çykararsyň. Bäh, watan ogly, şatlyk bir täsin maglumat bardy zat diýä şomy ýoksam şu aýdyanyň. Araja olan bäh diýä. Ramazan juma erkek watan ogly diýä. General Timur diýä edilödi. Yalanyň soňy ýok, yalan dünýä döwlet dağın diýişýaly bularyň köpüsi 5 köpük diýip islenlik ýorgunyň aşagyna girerler. Ýollar açyk, öňüm her ýerde içi daşy garaýba ýapyp öňküden weter etdiler diýe. Ýa bu goýnatgularyny tek köp zat ederler, köp zat. Her kim öz ýalydyr öýtjek bolýarlar. Halkdan ar almak sebäbi itiň isbitiň ady bolman soň şoňa namys edip, namysam ýoklaý bolýan, şoňa içi ýanyp halkdan ar aljak bolýarlar. Ýa siz halk bolup bizi itiň isbitiňe almadyňyz, adam sanyna goýmadyňyz. Biz oňa syýasy gündüzçilik hyzmatymyzy hödürläp häkimeti ele geçirsek ýa-da häkimeti ele geçirenden şuwulçysy şo nemesini oýnap gyjyklap berýänçisi bolamyzda görkezler size diýip şol enkebeden taktikasy. Sovet mentaliteti bilen ýaşap gören mankurt samsyklar. Näme diýe? Döwlet dağı şoň 3-ünü 7-sini harar Diyalekt diýen biziň etmeli zatlarymyzyň gurrungyny edeliň diýe, bor gurrungyny eder. Häzir ýöne men şol talibanlar meselesini şol gaçyp gitdi, talibanlar getirli, eyle diýip pogny otýar. Şol Timur generalyň niresinden belli däl toslap tapan yalan gurrungyny men size goýup düşündirjek. Näme üçin şular ýalaky? Awganistan, Taliban faktory ara sokulýar. Şular ýalaky. Ýadyňyza düşýän bolsa, biz Erkin Ses kanalyna hakykaty aýdyp başlamazda da derrow bize hüjüm etdiler. Sebäbi Kamil İlbegli asly Awganistanyň bolan soň derrow tökmed atdylar, beýtdiler. Näme üçin beýdýänlerini men goýup iň soňky gerek düşündirjek häzir. Näme üçin Awganistan argumentini şolar ulanjak bolýar. Nam ýok eden bolýarlar. Näme nam ýok edýän bular? Men şonu düşündirjek. Sebäbi o götü bokluja jüjejikler bolan ýaşlaram bir videojuklarda atlar eden bolurlar. Bular ekstremist, eyle beýle wepa orada ekstremist diýip kawat gelen ýere arda ýazyp şikayet edip halkyň öňünde de näme diýen bolýarlar? Ay biz wepa, biz orada, biz azada kömek etjek zat. Şolaň aýagyndan, biziň aýagymyzdan halkyň hakykatyň tarapyny tutýandan aýagyndan arz şikayet edip görenler size. Kim gepçeli? Kim? Siziň özüňize. Owurlyk eden ýolmaz, üstüne gelen ýollar. Ya da Türkmena gowur sözi var. Owram özüne sordy ýa, orramsam. Owra da diýe hemmekşi owraýaly, orramsa da hemmekşi orramsaýaly görnýär diýe. Size de şeýle. Sizin tek bu edýän hyýanatlaryňyzyň
hemmesinin gaýtargysyny alarsyňyz. Allah'dan am alarsyňyz, halkdan. Bumerang hemmesi gaýtyp geler. Öwet ediberin. Türkmen ýigit rejim bilen bile soň ol aňardan Ýewropadan alýan sizi oýnajak bolýanlar, Gazagystannaklar hemmesi bilen bile gelin. Hemmesi bilen bile gelin. Götüňizde gaýratyňyz bar bolsa maňa degin. Beýlekilere däl, maňa. Meni günäkär gasap etdiňiz-de, 15-nji ýanwarda hiç bir poky başara bilmediňiz-de. Döwlet baýan günäkär. Dogrymy? Siz doga bitdi. Hudaý tarapyn hiç tat berilmedik size. Şoňam günäkäri döwlet baýan. Men näçinji ýylda dogulany, siz näçinji ýylda dogulany gardaş? Logikaň bir namasyna deňmede. Logikany bir ogurlamada. Hemme zady ogurlap çykdyň. Türkmeniň olar ýaly kesel ýokmanlara gynanç bildirmeliler agam. Eli bilen eden egini bilen çeksin diýipdirler. Ýöne olar sırtı bilen çeksin diýen gaty dogry, ömrüň uzak bolsun. Garagul Baýhan nokta goýsaň gowy bolar. Ruslaryň gepi bar. Nistoit degmez diýe. Gaty dogry. Gaty dogry ýok. Men iň soňky söz diýdimmi? Mundan soň näme meseleler şonys? Menden hiç ýyly jogap düşündiriş ýok. Oturdy şu iň soňky düşündirişi. Seniň ýaly adamlaryň gurrugunu etmek gerek däldi. Türkmeniňet bolly inni öllü olur diye ediledi. Türkmen halky gömdi. Barny gömdi. Ramazan Juma. Falşy Türkmen TV üstüne adam çağırmakçı mı diye. Ki şol gelen. Şolun istili de şol. Bir wagtlar men adamdan bur topar yasama profiller açıp çemeniň adından Deveten kanalyna söwgen bolýardylar, hüjüm eden bolýardylar. Bur toparda öz adamlary diýdi. Özleri diýdi şonu. Özleri. Men näçe de gaýtdym, şolu petiklen, şolar ýalatlara öz kanalyňyzda ýol bermeň diýip etmediler. Bilgeçinden psikologik taýdan öz mankur şaýkalaryny gowy edip hipnoz etmek üçin şolar ýalatlary etdiler. Ahlak hiç tat ýok. Karagul şu kanallarky ýigit gyýlaryň gıybatyny edelliýe. Karajoğlan Türkmen aýdýan informasiýasyny işläp ýetişenok beýin jagady şondan büdüreýe allar köse diýe edilýärdi. Ömrüň uzak bolsun Karajoğlan. Ramazan Juma başyma sag bolsun ýerleşler. Marazdyrryň ýatan ýeri ýaty bolsun. Watan ogly Allahym Rahim küntede pul gerekdi. Allahym Rahim näme üçin beýle diýen men düşünmedim. Allahym Rahim hakykat aýdyp otyra. Karagul öz şaýat bolan gözü bilen gören zatlaryny düşünür otyra Allahym Rahim. Kanallarkylar ağzınızda altın dişiniz bolsa häzirden ayırdyň, bolmasa devete görüňizi açar, madarda da rahat bermez diye. Karagul Ramazan Juma maradary kim diye. Gellikäri dağın aýdýan neme sol? Lakamy. Asalyny ölmeli diye.
Täze Türkmenistan ýatan ýere bolan öldüm Murat Gurbanow diýe. Adam bolan Murat Gurbanow, adam ruhy, bedeni zady, adam bolan Murat Gurbanow gitdi. Häzirki oň ýerine oturan duoynik, oň näme belli däl. O robotmy? Adam ruhy bolmaýan ýa bir mahlukmy? Belli däl näme. Şoňa üçin Watan ogly, adamçylyk diýilýän sözüň A harpy ýok üstünde diýe. Gürrüňsiz bir ýüzüge zarar daray adamyň bilýän. Watan ogly, Täze Türkmenistan Merdan Muhammedow, sen bu ýerlere gelýänmi? Utançsız maňlaýgara diýe. Täze Türkmenistan näme şomy? Merdan Muhammedowmy? O da bolaýmasyn? Ali tatly salam aleykum. Söwüşjek bolsaňyz petikleýän. Awaryňyz bolsun. Birinji weýiň soňky doýduruş. Ýalanyň soňy ýok. Ýalan dünýä döwlet aga men sen bar häsiýetiňi agladym. Kim näme pikir etsin, biziň niýetimiz isyan gozalaň çykarmak däl. Zalyma kimdini aýtmasak dünýäni zalym alar. Siziň üstüňiz bilen ýetirmek diýe. Edilöze gatdy dogry. Siyasi küntüçülükden katı köp pul var. Biznes ediye, MK diye. Uğrasana diye, sepini diye. Häzir uğratacak sana. Häzir uğratacak. Häzir uğradayan bir mut mehrumandan olur. Bir eginleşimiz çakılı uğrat. Efire gelen gatnaşaýyn näme uğradan nädir şoňa? Ondan kalan ýerimizden dowam ederiz. Häzir uğradan sana ýaman adyň kyn aýtmak adyny. E-mailinden iýerýän häzir. Iberdim e-mailinden. Gelseň alar. Watan ogly. Arnamysly adam halky gyrgynçylyga uğradarmay, bu dewlete itler saparsan çoň pedofil hanradyň küntüleri George Soros'un yallakçylarydyr. Timur Serkerdawaşy öňem oýnatgy ekeni general üstüne siýip kowupdyr diýe. Olar ýalatlar aýtman gerek ýok. Ivan Grozny salam döwlet watandaşlar diýe salam. Türkmen watanym döwlet menden bir sorag diýe. Ber soragyňy kardeşim. Bolmasa bolýar sorag. Artlan teni gördüm ancak häzir bir galaksi ol halkyň köçe çykmajagyny gowulýa. Günwatar güýçlerine halkyň arkasynda durup beriň diýip ýurda geljekde
NATO goşuny salyp rejimi we halky terbi dağın ettirip jübileriniň galyňamagynyň arzuwyna diýen. Ha, indi şu taýda bir zat bar. Mehmandy onlar. Gurban oğlu 14'ünden kaçıp giden olsa. Doğru mu? Prezident kaçıp gitti. Prezidenti kaçırır yani. Sizin şular yalaki täsirli, sizin täsiriniz bağ olsa Türkmenistan'da. Paraydalı. Şular yal täsiriniz bağ olsa. Kimin aşağına yatırdınız? Beden aşağına yatırdınız mı? Gidin onunla. Gidin onunla Türkmenistan'a. Gitmeleken inizde. Hakimiyeti ele geçirmeleken inizde. Yok Talibanlar şeyle böyle. Talibanlar ertekin aýdýan. Ol ertekiňem nerden çykýandy men häzir aýtjak. Gowy edip düşündirjek şonu. Türkmen watanım döwlet menne bir sorak halk bir iki tane taşakçyny ýok edip bilen ok nädip şol haramlygyny ýok edip bilýärdi. Dogry aýdýan. Men öňkü çykyşlarymda da aýdypdym. Intek biziň haramdaga goloýlaşar ýaly mümkinçiligimiz ýok. Häzir näme üçin? Sebäbi haramda bilen biziň aramyzdaky meýdançany şu poklar suwap poklak koydu. Minalak koydu. Şol esasy bärde maksat. Haramdagy eliyetmez etmek, şoň goloýuna baryp bolmaz ýaly. Şoň daş töweregini tampon zona diýilýär, tampon bölge diýe nemeler. Türkler şu arada bir nime zona bolýar, bir meýdança. Şoň arasynda minaly meýdança döretmek. Şoň wezipesi şo. Şoň üçin bular halkyň içinden çykyp biläjek batyrgaýlary tutturup, sattyryp şol howpy näçe azarsalar şonça gowy bolar üçin. Bular köp taraply işleýär, iki taraply däl, köp taraply. Inni häzir aslyn bu soruk gelýär. Näme diýe? Meselem maksat Türkiýanyň kim ol men tanamam bilemok. Näme gerek şolar ýa-da onuň? Koy her kim gürlesin, aýtjagyny aýtsyn. Haýwat bilen ýa birini beýdip dymdyrjak bolmak, temetjek bolmak bu näme däl? Bu dogry metod däl. Gürlesin näme? Her kim özüniň kimdigini görkezýär. Türkmen watanym, halkym hiç kimden görenok. Mysal üçin özüň şol aýtjanlaryňdan gorkýanmy diýip soraýar. Şahin salam diýe. Salam gardaşym. Türkmen watanym gorkamak ýöne şol maksat diýen men gezip gören ýurdumda gezenok da bolmasa bütün Mısır'da bolýar diýe. Näme gerek şolar ýalatlar? Vandalizm bilen, banditlik, garakçylyk bilen mesele çözdürenok. Hoş geldin. Assalamu alaikum. Yok Letiyanya yaman nemen adyň gaty neme? Fin. Arslan'ı bilýän. Hoş geldin Arslan. Hoş bulduk. Ol neme kadın Rim imperatorluğu. Ya sana da hücum edip başladılar mı? Ayağlarına bilen orada bizim ilen çalanlarımızda daşta vurumuzda ayağlarına hücum ediyorlar. Murik bilen bile. Hemme taraftan hücum ettiler. Senem adın ütködün son dedim sana da yoksa orada ettiler mi diyeyim.
Neyse şimdi mesleğler o taylı çıkıyor. Göroglu ve boş çabalanýarlar agam bularyn hemmesi hany 10 mäşinde halk gol çok sen dogry aýdýan halk taýynnäl entek näme diýenini inni arslan gassaglaýçakladyň ýok bolsa men şu owansan meselesini düşündireýin-de. Böyle Ruhsat bolsam. tap ne o aslan ne düşünmedim neme tutmasana gelip durdu. Yok. Şol deme Allar köz aýdýa Gurban ulu gaçyp gidipdir diýe 14-ünde gaçyp gidipdir Gurban ulu diýe biziň şu provokasiýalarymyzdan, haýbatlarymyzdan gorkup soň kerkin üstünden hem diýe Taliban getiripdirler bilgeçinden niýe? Talibanlar wapşe ýok taýdy. Yo şonu getiripdirler diýe şol birden niýe biziňkiler birda etjek bolsa şo inha Talibanlar geldi nämetdi bulaşıklyk çıkarmak üçin niýe daray kepiň tümmekleri. Bar gördüm kaç gider ama ýok demedi. Şo çeşmelerden tapteklatdyr. Gürläp oturka aýdy häzirem baran şu wagtda ýokarda uçup berdi şol Amerikan prezidentiniň samolyoty näçe unnap ýokarda uçup bilýär şol orýalak bolmaly. 14-ünden bäri 2 günnäp ýokarda uçup beren bolmaly näme? Haramdan samolyotda gorkup. Ondan kimden ýaşa gürläp oturandan gorkdy. Onu bilmän. Yaman täsin aýbara. Yaman täsin şular ýaly fantaziýa bolýar-da. Saga görýär. Saga aldydan. Saga görýär ýa-ni derede oturdy. Ýok, da biçirýärler, diýen çekdirýärlermi näme? Bolsular ýa-da kuskeden okşy. Sebebi çalt gürleýänlerden bilen okşa ýadyndan çykarmajak bolýar. Köpsini dileme gürlen ok. Ay bolýar-da. Inne şu men owansan meselesini düşündirjek bolýan. Näme üçin şu oppozisiýa işlerine bilan paltasy taşa degenne bilan kontrazvedka bilen ýa-da keseki güýçler bilen Türkmenistanyna etjek bolýan oýunlary başa barmadyk wagty bular derrow Owanstandan bular hüjüm etjek bolýarlar. Owanstan adyny we Owanstany howp görkezip şular ýaly derrow bir manipulyasiýa başlaýarlar. Ýadyňyza düşen bolsa Makka maşenlik bolsun, Röwşenay bolsun, eýlekler, beýlekler hemmeti şo biz erkin tetse başlamazda bular şeýle şyltagatdylar. Bular diýdiler Owanstanyň üstünden Türkmenistana çözjek bolýar diýdiler. Inni Owanstan bilen biziň nähili ara baglanşygymyz bar. Näme üçin şular ýaly bilen işi başa barmanna, proyektleri başa barmanna, halk özüni oýnatmanna, arlatmanna bular derrow bizi Owanstan bilen bilelikde Türkmenistana birda etjek bolmak bilen aýplan kişi bolýarlar-da, şolar ýaly tökmeçik atan bolýarlar. Muň esasy sebebi şu mehrimanda onlar. Ýatan ýer ýagy bolsun ikisiniň hem Abdukuliýew we Abdulkerim Magsymaga. Abdulkerim Magsymaga Owanstany türkmenden ýaşulsy Jowizjan welaýatyndan millet wekili, halk wekili, deputat saýlanan adam. Owanstanyň paşasy Zahir Şaňam maslahatçysy bolup işleýän adam bolan soň halkara arenada gaty köp ýurtlaryň senatorlary, ministrleri, şol döwletiň sahnaň öňündäki, sahnaň arkasyndaky awtoritetleri bilen ýakyn ara gatnaşyk bolan adam, öýde bir syýasy figura Abdulkerim Magsymaga. Şoň üçin ýatan ýer ýagy Abdukulawa, şu Abdulkerim Magsymagaň üstü bilen
Dürlü döwletlerin diplomatlary, senatorlary, döwlet adamlary, siyasi adamlary ya umuman şu global siýasat bilen meşgullanýan guramalaryň, edaralaryň, zatlaryň wekilleri bilen Türkiýedäki siýasatçylar, harbalar, zatlar bilen şol Abdulkerim Ağaň üstünden iş alyp barylýardy. Şu bütün halkara diplomatiya işlerini Abdulkerim Ağaň alyp barýardy, şo gurnaýardy, şoň ýany bilen bir gidýärdi. Şoň üçin bular Owgansan meselesini ara sokonna şunu göz öňünde tutýar. Sebäbi biz şo wagt taýin hökümet kurduk. Abdullah Apagir dağlar bilen bile Abdulkerim Ağaň taýýar hökümet kuruldy. Hemme de taýýarlandy. Inni Türkmenistanda bir halkyň arzu edýän bir hökümeti gelecek bolup durkan men ağam Ak Muhammed Baýhanowy 2003-nji ýylyň 18-nji iýununda tutdular. 10 ýyllabam şol hiç ýyly hereket etmejek ýagdaýda owadan nepede ýatyp çykdy. Şol ýalyky tohum tejimiz maşgalamyz bolup gara spitege alynık watan dönüňi diýip şondan gelýär. Şoň üçin kim bize watan dönüňi diýen bolsa şol işler göz öňünde tutýar. Owgansandan bular çojok bolýar diýeniň hem sebäbi şolar ýalyky arzu edýäniň sebäbi bolar diýip bolaýsa diýip arzu edýäniň sebäbi Abdulkerim Ağaň şolar ýalyky siyasi figura bolansa bular şol Owgansandaky türkmenleri üýşürip şolar bilen bir zat edip bilerler diýip şeýle fantaziýasy bar. Biz bu fantaziýany öňe sürýän adamlar ýaly wyjdanyny, aryny, namasyny pula satan, pula çokunýan. Bular Hudaý yalan bolan adamlar dälmi? Biz hiç wagt watanymyza çolmak, watany bir ganyk küçüklüge ögürmek, talamak ýaly zatlaryň hiç wagt ata-babalarymyzdan oňlamadyk, hiç wagt hiç ýerine durmadyk. Hemişe halkyň ýanynda, hakykatyň ýanynda duran adamlar, ata-babalarymyz. Adamlar öz atasyny nesline çekýär. Şonu hiç wagt ýadyňyzdan çykarmaň. Allah Taala'nın hasaby, Tevrat'ın hasaby ýalňyşanok. Hakykat şu. Şoň üçin bular iki döwür Owganstan meselesini orta sokanmalýarlar. Şondan diýerler. Timur Serkerden bu samsyjak gurruňy orta atmasy inhak erkin üstünden getirdiler eýle beýle. Şo zadyň bolmajagyny özi gaty gowulýar, ýöne bilenmok nirisinden bu samsyk gurruňy oýlap tapdy. Talibanlar özüm aýdyp otur. Murat Gurbanowyň Talibanlara pasport berdiňiz zat diýdi, Russiýa inni özüňiz çözüň meseleňizi diýdi diýe. Timur Serkerdə Russiýada oturar. Şeýden bolan bolup ýalan habar bir senariýa düzen bolýarlar. Ondan kellesiken gowy işlemeýän, düşünmeýän bir bolanlar şeý diýdi, ha. Timur Serkerdə Russiýada otur. Özüm harby Owganstandaky türkmenlerle habarlaşýar. Sebäbi oň fobisi. Hobby del, fobi. F-harpy bilen Owganstan. Şoň üçin şeýle bular erteki düzýärler. Nämemişin şol Kerkin üstünden Taliban getirip meşinler Aşgabada. Awwa şular ýalyky birden Murat Gurbanowyň adamlary hökümet agdarşygy etjek bolsa şolar halka atmalymyşynmy? Bu topardatlar diýe düşüner ýalylar. Adam bolup düşünip bolanok bilenmok, näde düşünmeli oňa bilenmok. Şolar ýalyky samsyk gurruňa diýerler. Özüm aýdyp otur, pasport berdiňiz, zat etdiňiz. Talibanlar getirmäge gerek ýok. Aşgabatda elit gazaýlarda ýaşaşyp ýörler, watandaşlyklary bar, biznesleri bar. Gülýaly Talibanlar
o ansany basyp alandan soň iň asnaşykly gatnaşygy kimiň bilen alyp barýarlar? Yaraglary, ýangyçlary, logistiki, iýmit, eýle-beýle hemme kömekleri kimden alýarlar? Türkmenistanyň diktatorlyk rejiminden alýarlar. Kimiň birinji derejede biznes partneri? Türkmenistanyň rejimiň biznes partneri. Onuň bular ýalaky heňe gelmeýän ýalan ertek aýtmagyň geregi ýokdur. Şoň üçin onuň diýip Döwlet Baýhanam diýär şu nemeleň içinde inhat edip görüň, oýlanyp görüň. Adamlara oýlan diýme tentek. Oýlan diýsen sen kimliňi adamlar derrek çözýär. Oýlan diýme. Oýlansa derrek ýalan bilen hakykati seljerýär. Oýlan diýmegin. Oýlan diýsen ýalňyşarsyň. O ýanyndaky 2-3 adamam galmaz oýlan diýsen. Awa, jogap şundan ibarat. Başga da bir ýere giýjeýän bagyrda gaşap bereýin. Elegelli, bilegelli. Ni diňe öňe şu 3 saat tesbir bar, soň men harflana berjek. Sen awatany diňe öňe salam Döwlet aga edileşdir giýýäşi diýe türkmen ýigit. Agamjan tilkem üzüme ýetip bilmeýän turşy ekenini gaýtarýa. Olaram talibanlar bar diýip gaýdypdyrlar da onu diýe edilýärdi. Olam mümkin ýaman täsir. Şu taýda Erika Boga siz bir adama garşy çykyş edýäňizmi ýa-da rejime diýe. Biz Türkmenistanyň diktatorlyk rejimi bilen bile. Şolar wagtyň özünde rejime alternativ 3-nji diktatorlygy döretsem diýip höwes edýänler bilen biletdi. Ýene de ondanam daşary. Dürlü keseki güýçlüň Türkmenistan we regionlaky proýektlerine de bizi sokup bilmezlermi-ki? Biz şo taýda şolara bir küntüçülük, syýasy küntüçülük hyzmatyny edip bilermi-ki diýip özlerine pursat gözleýän syýasy küntüler barada biz gurrun edýäs. Bärde bir adam ýa rejim ýok. Bärde adam satýanlar syýasy küntüler bar. Gawat gelen bilen yorgonyň aşagyna girýän. Yalan sözlän wagty yüzüm gyzarmaýan. Ýöne yalan sözlänne dili, mimikasy, beden dili eýem özüne garşy çykyş edip başlady. Eýem öz bedeni özüne garşy rewolýusiýa başlatdy. Seretip görüň, gürlän wagty mimikasyna, beden diline, ýazyk jestov diýe. Seredin. Eger kelläňiz olar ýalaky nemetmeýän bolsa, onu iş bilýän, şu ýazyk jestov, beden dilini düşünüp bilýän bir adama seretdirin. Aýdy ýaşa. Näme diýin? Sizi düşündürýär. Tesbirler şundan ibarat. Arslanjan seninni. Mikrofon ýakynrap tutduğunki eferde de sesin gowy gelmändir. Isleýär. Hawa. Neme ýa-ni ol näme efirini boldum. Harmratlar. Ola eni de efire diýme ýaşaýama. Böyle kaýtýarsy, böyle ýaşaýar. Men diýär, ol Nazarbaýew'dan ýalan ýagdaýym bu diýär. Näme diýär? Maňa diýär, Nazarbaýew'dan ýagdaýym gatgy men diýär. Pul ýagdaýmy? Şeyler sondan men diýär, müňe ýagdaýym bu diýär, seret olar gaçyp nemelik gedip ýollar diýär. Ýoktan gaçyp diýär. Olan üç gününe seretlerine men ýagdaýym diýär, bu diýär. Soňam näme diýär adamlar aýtdy, okan öwrenine her bir topar kitap ýazýar. Soňundan söw otysy verýär. Karroyun olsa gaýtyror diýär. Ýaşullara deňmen galan ömrüne ur keypden çykdan da ýaşullar.
Öz ýaşullar gurlasynda ýaşlar näme işi bar? Ay ýaşlarym ýöne oýnatmasynlar onu diýen bolsaň. Ondan soň daýtja sorag ýok diýe aşagynda bir topar sorag ýazyldy. Okaman ay sorag ýok. Öyle çıkarıp öteşes yalan neme soraglaryň soňa ay bugün diýe depdermede soragam ýazmak diýsadan bolmaz. Edem ýazdym sorag kan diýe. Onu görmedik ol görmedik gitdiler. Sorag aýdapmy biz merak ay çıkyp gitdiler boldy. Mung fan sorag durun aşagynda sorag ýok. Arhiwe oýanlar şo soraglar esasynda soň neme elektron döwlet işläp duran. Elektron olsa depderindäki neme soň elektron döwlet ýok. Depderinde yalan zatlar. Sen görýänsiň ýöne ýaşuly görýänlerlere sorag. Yok, yüzüne çıkar. Bu kavut bir kısan o kadarlar yüzüne çıkar. Böyle o kavut yüzüne. Yo, okayan başka, okayan o alıp baryan moderator Merdan Muhammedow täme? Yok, o kavut kimin sonundan soradım. Moderator özü mü ýaşuly? O kadar bir kısan sonundan soradım. Kalmır, da senin gözüm görün o kavaydı diyor. Sen estirwotken asagyn. Menem gözüm şu soňky günler ýada bolupdan kan go görün ok. Ay ağam, hala detmedim, o karın sorum. Oğlanlar gıydılar, aydiya tügölüme diye. Arsenal çıktı tügölü daha sen gözüm gitti deyip. Yo, ýada bolagam işten. Sen kaman hatta işten bolýar. Dinge ekranla gizim. Ýa-da işiňe sotaşy informasiýa ýok. O ştaýda bir tesbir bar, o kapel. Tak, salam döwlet aga watandaşlara salam agam. Bir zat ýatda daýym gatin kemer kod diýen sözi hemise serkildelerini aýtsan baýdy. Kan döküp adam öldürüp yalan ýeňişden bolmaz diýip dirgen ise diýer. Ine erkek görürüm. Ýöne o kemer körü düşünjek. Kemer körü biljek, öwrenjek, tapagazjak, insaply, wujdanly adam mamy? Adam galym. Ha? O kemer körü kimligine bilen o tutun. Köp adam kimligine bilýär-de bu mektepde zat öwredilen o. Vatan programmasında Taliban'ın delegasiýasynyň gelendigini esip bular assuruna göre tedalanmak istediler. Başka düşündürüşü yok. Rejim Taliban bilen bir ýorganyňa saganda iki samsyk absurd tokaýardy. Talibanlar arada arada şu televizyona çıkıp aýtdy bizi tırzabat edin Taliban hökümetini Awganistanda diýip gaýtdy bu dünýäni. Ahmet Talip mi başka da var. Ondan men aýtjak bolýanym o marradar diýe Talibanlar getirecek bolsa Kırgızstana soňra gurulýar ol. Talibanlara pul bermeli, Iranyga ýakyn getirecek. Ondan bir topar Türkmen taýpalaryny taýdan aýyrmaly, getmesmeli, gaýtdan uruşma ýurda talaly. Ondan köp ýurtda Talibanlar gatagan ediler. Türkmenistanyň bir tarap döwlet Arslan. Häzir ýadyňdan çykarma sözüňi baly bilen ketýän bagyşla Talibanyň hojaýyny bar. Talibanyň hojaýyny ruhsat berýärmi? Hemme zatdan ýöňürtür ruhsat berýärmi? Onuň sen ýen gaýtan kriteriýalaryň barda. Bular strategiýany, global syýasaty, ýa-da Hudaý hakkynda bulan olar ýazatdan nemesi ýok. Talibanlaryň arkasynda duran gaçyplykan o taýda hökümetler burulan arkasynda adam. Ol örün kitap kuran sonuna gruppa 60 000 adam gruppa ýa-ni tapkajak bolan näçe milliardlap pul tölep oturmaly olara birinçiden. Bu bir totar adam taýýarlamaly waýenli olar taýýarlanan aýkutdy. Dönemen adam eline yaratyp çykýan içinde baýyn oğan halkyndan esasy merkezde ol
komanda edip oturanlar ýörüyor. Hakik waýanlar, razvedka işleri, waýanlar. Men bir zatdan şüphe edip başladım häzir. Arslan. Ýadyňa düşýän bolsa, şo Murat Gurbanow Aşgabatda bark gaýtdy diýip bir gurrun boldy. Ýadyňa düşýärmi? Aýýok, istemem. Ha, o. Şol Türkmen ogly zat şol bir efir edenne arkasynda bir penjireň nemejigi demiri rişotkasy zady bardy. Şolar Türkmenistanyň plan ýerindäki jaýlankan meňdiýe eýle-beýle şoň doganlarna statlaram şo taýda ýaşaýamyz ýatmy. Bir zatlara diýdiler şonu. Ondan şonu ben ananmadym bolyn häzir bir hili şoň edýän göçümleri ondan Türkmenistanyň kontrazvedkasyna özüni oynadyşy. Ne bular her tarapa urunýada bilýärmi? Diňe bir DVK proyektiniň, Soros'un proyektiniň içinde de bir yerden bir zat vurup çyksak bolýar diýip gözüni ýumyp hüjüm edýärler bular. Şoň üçin aýtsyň ýalarym. Ýa, kunçy diýär şol boldy, başga taýynalar gerekdir. Kim kontrak pul berer diýip soňa anlatdy. O başga sözüm. ay Hudaý saklasyn bolýar-da. Karajoğlan Türkmen çopan däldir diýe. Ay, çopan. Türkmen ýigit okasana. Hasan olaryň kanalyndan peýda ýok, olaryň haçma akýyrsy kellelerine aň birlendi olaryň. Ýok, men ha gulluk üçin geldim. Dosta gabat geldim. Sakatella görmek. Salam aýdas diýe. Attaş diýe döwlet şumak. Attaş. Karajoğlan Türkmenistan ikrar etmez, korkusyna hyzmat eder Talibany diýe. Ikrar etse siýasatyna, biznesine ters bolar. Şoň üçin ikrar edilmedik ýagdaýda bary bir ekläp oturan Türkmenistanyň rejimi öz biznesi bilen şoň üçin näme üçin bu akyp duran baly nemesin. Ýene burada neswat Türkmenistanda bir tutar gazmasylar bar dogry. Tuğkandylan gaz çekýär solar. Solarny ýerä etýär, Awganistana geçirýärler dogry diýip. Awganistana, Magry, Pakistan, Hindistana geçip durýar gazlar. Odan Talibanlary getirip gaýdyp, Talibanlar nämesin ýemesine gereklerini alyp durýarlar. Olaryň ýygy başga üçin olar. Olar Türkmenistan almak üçin gelen, olar prosto şu aralyk araşdyrma üçin geldi. Türkmenistan gazy geçirýär beýle Hindistana, Pakistan. Baky geldi häzir men Bakyny çağırayn. Bakym goşulsun. Baky täsin bir zat ýazýar şo taýda. Baky dostum savaşa hazırlanýar, Afganistan we Orta Aziýa karıştaptır. Raşit dostum söwüşe taýarlanýar diýe. Yarın Afganistan, Orta Aziýa bulaşokdur diýe. Gelip bilemem gaty görmäň diýe bak, ýani ýok, gelip bilmesen janyň sag bolsun. Raşit dostumy taýarlaýarlar, onu diýmek Demirgarykdaky türkü halklary bilen bir çaknaşyk boljak. Gowluň alamaty däl. İyi adam olmalı. 30 yaş olmalı. Tak, ol bardaga altar köze özüm şu taýda etdi bir çykysny Aşgabatda 30-njy mikroraýon şu taýyň oň baran ýerde. Sen var gaýty diýende. Gurrunsyz
proyektdegi şüphe götürene inni görürüňsiz dogrusu o edildi. Döwlet atdaş ştaýda ýaman täsin bir zat ýa-da arsana kosana. Tabii siyasi mesele beýle akylsız adam görmedim. Men Murat Gurban dinläp soň ýerine özüm tanýan soň diýen sözlerini etken hereketlerini diýip. Ay onlar Samsung üçin özüm utandyrym. Tak. Ramazan Cuma. Döwletiň strategik plany planını ipgetmek ve onu ele geçirmek kolaylyk getirmez. Hiç kime emma halkyň yalan propagandalaryna garaýy strategiýasyny ipgetmek bolay diýip eden planlar diýer. Halkyň aňyny ütgödeliň. Hiç sade edilmese men iň azyndan halkyň aňyny zäherläli pikirini bulaşdyraly. Aşağı balan. Ondan beterek edilen. Inni diýe Reşit dostum Tomusso ýa-da aharda söwüş başlatjak bolsa Talibana garşy şol wagtyň özünde diýe Özbegistanam bulaşýa diýe baky şey diýip neme diýe garaýş beýan diýe. Takim buraya diýenler. Türkmenistan, Özbegistan, Kazakistan, Tacikistan, Kırgızistan, Taliban geçecek burada ilkinci oturda Rusya'nın koşun baraya tutuyor. İstemedi. Sonra Özbekistan'a reske geldiler. Kazakistan'a 2 günün içinde koşun bakan öyle saldırılar yoksa hiç kim soranıp reske geldiler. Türkmenistan, Tacikistan'a Kırgızistan tak ortalar koyuyorlar. O fayda mesele yok. Özbekistan'a yetişmede o Rusya koşun gün var ya Türkmenistan'a. Taliban geçer onunla otlarlar. Olar hemmet görüp bilip duran istene ýa bolýar. Türkmenistan birine etýänden bilip dur. Oşa birine etýänden bilýär. Oňa bolan dolýasy bardyr. Ana, olaryň paýyny alyp oturdy, oňraýdy. Her kim paýyny aly. Kösenýän halk. Barlan Russiýanyň hökümeti sakla oty solan soýarynda, so diktatora ýagdaý gerek sotaýda solara. Sebäbi diň ýurtlarda, Kazakstanda, Özbekistanda halk geçip başlasa Russiýanyň öz içinde de başlanýar. Son getirmejek bolup, sorajyn sakla oty solan. Soň üçin halk köpçülük bu çykmasa 20-30 min adamyň çykanyň peýzajy ula Kazakstanda gördüler, eski batdy ýatyrdylar. Soň üçin 50% planly bolmaly, taýýarlyk bolmaly. Ýöne çykanyň bilen ýakyp ýykanyň bilen. Esasy göňüne düşecek adamlaryň plany bolmaly. Sebäbi 2 milyon halk sen planlaşdyryp bilmez. Ondan rewolýusiýa öwrem sebäbi hadiýy. Hiç kim ony taza bolşewikler şonça ýylda şon nemetmedi. Padşanyň urusda ýeňilmegi ýurdun krize batmagy sebäpli eskiler uruşmaly ýerine gaýdyp başladylar. Ondan soň gorgalan nemeden peýdalandy bolşewikler ýaman gowy taýýarlyk gördi. Şol ortada 6 aýyň içinde çykyş edip bu eskerler nemesine geçirip öýlerem olar gün rewolýusiýa gelen nokta Petrogradda Sowetlaryň arasynda saýlowa gatnaşyp saýlowda ýeňiş kazanyp geldiler. Olar hiç ýyly kan döküşiklikle geçen ogutay. Şol urda Lenin ýa-da şu Petrogradda 2 hökümet bar diýip. Bir Russiýa hökümet, bir Sowetler. Olar esas Sowetleri öňüne geçmeli diýdi. Häzir diýdi, bu geçene diýdi, Russiýa hökümet hiç taýyp bilmez, getirýär elinden hökümet diýdi. Bu sebäpden Sowetler bu hakykatyn nemet Abrabot getdiler, Abrabotda da desteklerden hakykatyn saýdyp getirip ýetdiler. Taýlowda ýeňiş galanyp prosta Russiýa hökümet ura çykaryp goýdy, hiç kim adam ömelemez. 6 aýdan soň başlady garajdarlyk ursy. Çeksawakyn ýetirişin toparlady goşuny Penzada. Soňa Angliýa tarapdan finans kömek geldi, pul ýarar. Şo taýdan başlaýar gitdi, ondan aýrylan klasslar we beýle Russiýa hökümetiň generallary. Olaryň soňa goşulyp ondan garajdarlyk uruş başlandy. Ýoksa kan döküşlikdi. Hiç wagtda hökümetiň başyna gelip saýlawyň netijesinde.
Ýykyp ýumrukda da saýlaw netijesinde geldi. Kandyk şykdyr Lenin şonu etip görkezdi solar. Lenin hem toparlar bir ýerde olsun emes. So demeli uğraşan ýaman gyzyk tutay marany. So institutda uğraşan soňra şondan da ýardymda galyp. Bizimkilerin saýlaw bilen halkyň tarakatçylykly saýlaw bilen bir zat geçsek bolmaly. Adamlary alandyrmaly etsek işine. Bolçukun bugün çykyn atsyň gandyklar ikigün kim çykdyn kim ölmäne çykdyn otaýaky. O daşar urta oturup görülme kaňsat. Ha. Arsan şunu okosana. Ha. Tap. Döwletden Murat Gurbanow bilen diýeji Murat Marsan sizler bile çykyş etmeňleri etmeňler goýdyňlar diýýär. Bile çykyş etmeňler näçe goýdyňlar diýip Murat Gurbanow. Bile çıkış etmeliyle dağıt yok sebebi maksatlar birden. Biz ilgün behvetli işlerde bileleşip hareket ediyor. Hak bileleşiğine yana hareket ediyor. Biri bilen adatı durmuşu fikirleri gavat gelmeyen, hatta käbir oturuşuklarda biri bilen gepi adaşyan, yığı-yığıdan adaşyan adamlar var. Bir-birinin karakterini bolşunu halamayan adamlar ba hak bileleşigine yönü bir maksat ilgün behvetli işte bileleşip hareket etmeli. Halk üçin, vatan üçin bilelikde bileleşip hareket etmeli diýlenler şolar öz şahsy ambisiýalaryny, menmenligini, öýkü kinäni, keçirligini, kaprizini, zadyny diýip bir donun çıkarıp koyan ýaly edip bir çete koýýarda çynlykay işleýär. Inha adam durmuşda şeýle bolmaly. %100, %80, %90 olar ýalyk idealny adam tapmak kyn bu döwürde. Şoň üçin bize bir adamyň şahsy durmuşy, öňüne alyp barşy, sady, gylygy, kaprizi gyzyklandyran biri. Biz ol adam bilen öýlenjek bolamyzok. Näme etmeli? Bilelikde, güýjüňi birleşdirip, agdy berlikde halk üçin iş etmeli, hyzmat etmeli. Şol bilelikde ediljek işe, hyzmata goşýarmy? Bolly. Galan zady oň öz durmuşy, öz gylygy, häsiýeti, kaprizi bizi gyzyklandyran. Şoň üçin biziň biri bilen bilelikde işleşmek, çykyş etmek, umuman bilelikde bir hareket etmek prinsipimiziň düýp mazmuny şundan ibaret. Şu prinsipe ters gelýän watandaşlar bilen biziň anha ilbegi Erken Ses kanalynda nemani Saparıklym çağırdı, Murat Gurbanow çağırdı, Diýejini çağırdı. Bilelikde televizyon edildi. Şo taýda kartina maslam diye. Hemme zat orta çykdy, kimin kimdigi, elin aýasy ýaly belli bolmaly. Her kim özüni görkezde şo taýda. Başka näme gerek? Adamlar özünün kimdigini, niýetini, maksadyny hemme zatyny görkezde oturýar. Ondan indi bolmajakda wa amin nimek ýalylar. Diýejini çağırıp, diýejini kanalda men interview etdim. Hatta interview etdim, onu arasalap soň özüm goýdum, täzeden işläp goýdum. Bir adam şekilli bir gepleşik boldum diýip bile geçiren söhbetdeşimizi o Boklu Murat diýeniňi men tanamak, ol öňkü garalawçy, jenayetkar. Şol garalawçy bilen baglanyşykly, şol Angliýadaky Boklu bilen baglanyşykly Rodoway käbir zatlar aýdandan soň şoň dögürdeşlerinden käbir adamlara çäre görülüpdir diýip eşitdik. Arslan inni bular rejim bilen işleşýär diýip
aýdýarlar ha. Şo ýagdaýam gözüňde tutýarlar olar. Ýöne biz halkyň kanalyna hakykat aýdýas. Biz ol adama çäre görülsün diýemiz aga. Dogry dämi? Öz aralarına konkurensiýa bar bolan, bäsleşik we çekeleşik we bir taryhy faktlar aýdylan wagty şonu alýarlar, derňeýärler. Hakykatdan hem kanun esasında şol faktlar bilen bir zat edip bolýan bolsa edip goýberýärler. O biziň zakazymyz däl ol. Olaň öz etmişleri biziň bilen almaşyklar. Benim bu jogaplarym döwlete Murat Gurbanow diýen aýtdy, Türkmenistana baryp gaýdyp girip çykypdyr diýip arkaýyn. Bizler gir bilen bokta arkaýyn olar girip. Girýär. Bizim planımız olaň edip beren meşgullanıp beren işleri ýok düýünden başgaça sen menden alar. Hakiki olar başga olar şu öz nemeleri. Ondan bolan etjek bolan plany bizim get aýtdan wagtyny büýük götürüp başga gün tersine urlanýar. Olar bir hakyky gowrat etjek bolsa hemmesini toplap aýdardy diýip aldap ýormadyň. Balla ýeteliň hereket edeliň. Ben internette takala oturan peýdaşy balla hereket edeliň diýip aýdap hatça ýa-da etjek adam tap hemme wadyny goýar orta. Ömründen zamandan pul üçin amalgamaz birinçisana. Ya reyting ya reyting üçin algamaz bir etjek adam. Etjek adam git aýlanar zan gidirýän bolsa etjek bol. Öýdip beýgaryp peselde öýdip oturmada etjek. Ondan sonra adamın adamın psikologiýasyna o düşünler ilk bolmaz. Näçin çykan o adamlar, näme sebäpden çykan o? Şo oturmada şoratlar birinçden biler öz ýagdaý. Şo näçin bilen o sebäp gyzykdy da öýle adamlar, näçin nähili ýaşaýanlar. Olary etjek bakana bilen alçak adamlar, wagt bolan etjek çykajak öýle geçip oturjak. Öýle adamlar piňine de olar nähili ýaşaýar, nähili ýagdaýda kynçylykda ýaşap. Birinci bilen sorat bilen gyzyklanlar etjek adam. Ilk öwrenler nähili ýaşaýsy başlar ýurtda şeýle ýygy nähili. Ondan bir zatlar etjek bolup baş şoňa görä hereket eder. O bir gün ne bolmazmy çyklar. Ýa-ni ýene bir tiýip. Kim gitsin ona? O fantaziýasyny görüňler otur, ýa-ni kinody görüp näme? Ay şolatlar oturduk goýun tapalyklandyryn çykyş etýän adamlar bilip bolýar kimin näligini. Hereket aýtjan gürrüňde etýän hereketlerinden bilip bolýar näme. Görüm köp tatbikleýärler, aldaýarlar. Şondan bilip bermeli adam näligini. Sırıt saklaýarmyz näçik boldy ýuwjazymyz, bir aýtmaýarlar. Başga bir plany bar. O adam gürlemek her kim basar ýa o adam bar. Ya hareketinden teresine nähili näme etýär. Görüm kim bilen näme etýär, Murat Gurbanow näme mesullanýar, bilemok näme etýär, beýleklenýär. Ýa-da bir men ýagdaýym ondan bol, men ýagdaýym ondan bol. Gurrunda o halk galatasmy. Men magar başdan ýagdaýym gowdy, ýa-da haýran sulatamy näme. Bilemok näme etjek bu kellesinde. Hey, bolýar. Sazon. Arslan ini döwlet Jumakulow. Opaýyn. Prezident Murat Gurbanow önmäsindäki mitingden gorkup hiç kime aýtsan gaçyp giden diýär. Dımışlık. Hiç yok, reaksiya yok, dımışlık. Adamın aklı paraliz oluyor var. Bu fantaziyaları işte. Düşünem yok bulan. Düşünýärdi, biz düşündürüldüm. Bilemdim.
Kazakistan, Özbekistan, Tacikistan, Orta Afganistan soňra Çap deňizlerinde ýene Rossiýa. Rossiýa aladasdyň gynýetli gasatmak Ýewropa başgaladasy uglan baýap başynda kontrolüň şutaýy gaçyp gitdi, edil bilinkilen etýän bar. Ne bar derňek görüň Rossiýa başynda oturan adamlaryň baryň Ýewropa ýurtlarynda jaýy we köşkleri, ýahtary we maşynlar we bilinkilerim şol. Nazarbayewiň tokumda Londonda bir topar jaýy we internetde gepken görkezip durar kimde näçe baram ogullarnyň, çaglarynyň, aktyklarynyň jaýlary şol. Özbekistanda ýene şol. Rossiýa, Türkmenistan ýene şol. Gaçyk bolar taýyn uje, o taýda prosta biznes üçin otururlar, pul çykarmak üçin. Zat satjalar, pul bolan o taýda ýaşamak niýeti ýok wapsy. Şoň üçin Türkmenistan halkyna gerek, adam gerek, olar ýa baýla gerek boldy. Rossiýanyň neft gazy kän bilinken Almanyda örnekden zordan satyp otururlar. Bilinken şoň üçin satdyran bolar köp ýere. Bizler satyp başladyk bolan ýerde sat ağallar biz sebäbiň garymyz bolança bar diýär. Rapasi. Şoň üstünde ul uruş demesi. Bizlere güýç ýetse bilinken satdyran. Kazakstany güýç ýetse Kazakstany. Gowy jogap berdin. Tak, aga mene gelsek, 1 minut, 2 minutdan gelýän. Ramadan juma ağalar bir zat belläli ozalky post-sowet döwletleri aýry bir döwlet hökümine görünse-de toprak territoriýasy boýunça ýene Russiýa garaşly bolup durlar diýär. Garaşsyz diýär, garaşly bolup durlar diýär-de. Bular garaşsyz döwlet ýaly kawzyny görünýän bolsa aslynda Russiýanyň kontroluna bolar diýär, dogry diýär. Russiýanyň kontroluna bolmasa-da ýolbaşy çinovnikler ýokary watlak Sowet ors mentaliteti, ors simpatiýasy bilen yetişen, kämilleşen, önüp ösen. Şol nemede направлениede şol urda gidýär onuň. Şoň üçin hökman neme bolmagyna geregem ýok. Resmi bolmagyna. Şolara gulluk edýän adamlar, şolara simpatiýa duýan adamlar, şolaryň jan köýerleri, fanatikleri oturandan soň näme sen garaşsyz, adyň garaşsyz bolanda näme? Sen bitarak bolanda näme? Şolar ýaly. Atys ýa-da gadyna ýanaşsan garasy, ýok Murat Gurbana ýanaşsan bu jogap awraýmysam galmaz diýe gaty dogry. Ali tatly şonu da biz halky ruhlandyralım, watandaşlar ruhlandyralım diýip öz aramyzda şol Timur Serkerde bilen düşünçdik we Murat Gurbanow bilenim şol arada durup düşünşmeli etdik. Şoň maksady biziň halky ýüreklendirmek, halky ruhlandyrmak, jewsleşdirmek, agdy birlikdi. Başga hiç ýeli nememiz ýok. Ýöne şonda da men Timur Serkerden özüne de etdim. Absurd zatlarda men ýok diýdim. Men ýok diýdim. Gördüm, baktım, olam absurd bilen gidip barýar. Onda ýoluň açyk bolsun diýdim. Mundan soň men bilen hemme gatnaşyň diýdim, petikli. Bular ýaly neme ýok. Meselem, başga bir iş bolan bolsa şeýle biz aga ini ýaly dostlugymyz bar biziň bady. Aga ini dostlugymyz dowam ederdi. Syýasy işler başgaça öz guruna dowam ederdi. Ýöne ýene biz aga iniligimizi dowam ederdik. Ýöne berdäki mesele hyýanat bar. Türkmen halkyna garşy hyýanatçylykly hereket bar. Şul hyýanatçylykly hereketiň içine bar goşulýan bolsa, ol adam bilen hyýanatçylyga gatnaşyp durka, beýleki tarapdan aga inilik, dostluk, doganlyk gatnaşygy dowam edip bilmeýär. Çürt kesik. Ramadan juma
Ol hakikatlary hakikat ýerine aýdylaýsa onda ýene içerki adarşyklar hasam beter möwjalar. Ol diňe Orta Aziýa däl, Russiýa üçinem gaty erbet ziýan ýetjegi hem belli diýär. Gaty dogry. Ali Tatly Arslan agam sen olaryň kimdigini bilmänsiň, olar pul üçin islenip zadyny edip bilýän adamlara olar köp berseň arkasyndan berýärler diýe. Beýle. Ali Tatly öýderli ýagdaýda şolaň efirlerini ýyzarlaýan, analiz edýän, efirlerini görýän, efirlerine gatnaşýandyr. Bizim watandaşymyz Ali Tatly. Şoň üçin gowy tanapdyr, analiz edipdir, baha beripdir. Türkmen watanym şol Akgöl tapar Murat Gurbanow diýen aktivist hem şol rejime garşy çykýan adamlaryň pikirini ýetirip durmak üçin goýulan adamlar diýip düşünýän. Soňky wagt ikiniň hem çykyşynyň manysy ýok. Erkek. Aňypsyň meseleni, ömrüňiz uzak bolsun, ömrüňe bereket. Türkmen ýigit Arslanjan etjek işini hiç kime aýtman bildirmän etmeli. Video çykyp aýtmalylar. Aňardaky oturanlara mallala. Şoň üçin etmeli işlerdiňe aýratyn ýerlerde etmeli. Olar iş etjek olanak, olar provokasiýa bilen meşgul bolýar. Provokasiýa da şolar ýaly bolýar. Kameraň öňünde öjükdirýän adamlary bölýän, agdaly edýän, ýygyderli ýagdaýda yalan, ana şoň üçin şolar ýaly bolýar. Arslan geldiňmi? Türkmen ýigit saňa tesir ýapdyrdy. Üstüyüsün hiç kıymetlerini bildirmem etmem. Osman'da, Osman'da, okullarda, mağazada, Osman'da, öğretim yerlerde. Aynen aydım internette dolaşamak olmakta. Biliyorum ne tap faydamı o kaç olan bak hakikalar girip görün kimin niyeti sayılarından suat arada Kazakistan'a Nazarbay'ın masalarının emlaklarını orkazıyla Anadolu'da vardı sayılarının bakalarına kirli yazılgı doğusu toydu. Bizimkiler gana yana London'da vardı. O ne aydı o çeydi bakı. Ben bir hamanda pul koyuptur vardı. Onda sayılar var şu toydu olan maskalar var. Şoň üçin aýtdym, internetde dolar o maglumatlar. Gizlap men aýtmamdy, ýene ýer aýdym. Illeterli maglumatlarda döwlet şuna kuly faýda aýdýan adya, davleniýan pes bolsa Murat Urban diňläýdi. Kömek edýärdi. Barlada kömek etken bolsa. Karacaoğlan Türkmen, Arslan. Tak, ya uğraş etmek için maddi bağlar zarur. Bağlar zarur. O ýagdaý bolan pully adamlaryň halk üçin däl karanlyk için hakimdi. Bir desler doğdu. Ana Kazakstan devlet kar başlygy bilýärdi. Şondan üçin etdirýänler. Olar aýryp öýde geçip bolýar pasportlaýdy. Ýoksa şu sistemede işler baýan adam. Olan hemmesini tanaya, bilýär için kim näme diýdi, kim näme jogap berýär. Ýöne olar baýsa aýtman pul gurlan adam. On fuda da berdiler o taýda. Ýöne Fransaň fudi siýasy gaç näme diýip paçakly diýip basma düşmandy. Şol adamlar biljek bolsa internetde Wikipedia'da ýazylgy şolaň näçe baýlary bar. Niýde näme işler? Hatsan işler. Ýöne şol abillar başy alim barlar sana näme institut karanmaty. Bir ýerde bir institutda o işler bolan, ýa-da targan soň Azerbaýjanyň zawod etjä Madina diýip bolýardy. O karhana atjä, ýygyny adyny goýýar şu taý. Madina diýip näme
Ondan soňra pul batlar baýap hökümetten yer satmadan bolmazlar özüne. Hökümeti organ nemisinden soňam pul ýuwan bolmaly, uran bolmaly. Şol Kazakstanyň bir merkez bankyndan orlapdyr şol pullary. 6 milyar dollar dip ýazyldy şu. Aýlwanç. Birinkilerim 3 milyon berseň, biz hökümeti halky sana satarlaýarlar. Olaram 6 milyon bilen 6 milyar bilen meşhur bolýar. Olar nerede, birinkiler nerede? Orada. Her hükümetine bir tane gezin tek. Sadece mıskatır. Hayır, sakınlar hayır. Hayır, bayağı pul versin. Ali tatlı näme diye okosana. Yani. Döwlet agawlar senin üstünde içinde bir ýerip birin kanalda adamlar anyklap satmakdy. Kanaldan az beýerin adyny bilip satdy. Men satdylar, men maňa da paýlaşyp ýetiremenem aýdy. Artanyň var ýa-da ýani. Bolmasa Awa olar her hili niýeti bar ýöne. Allah sen gorap duran Hudaýa şükür. Kul bolan niýeti. Taksovet sistema bir ýamar altaýdan könüldi. Halkol sistema ýany diktatorlar birleşip öldürejinlerini tatlamaga ýynaşarlar tutman diýýar, halkyna dähşet ýoldan peýdalanmaly diýär. Sovet sistema faradynyň bu aýtaýyn. Köp döwletler şu sovet sistemanyň ekonomik sistemasyny ulanyp otrandyr bäşillikler. Sovet hökümetinde var şu bäşillikler, ekonomik plan. Köp döwlet şu plana o ekonomik ulanyp otrandyr. Sovet hökümetinde de çykanlar hemme elbetde bu nemeler bar, olaryň ekonomik planlar bar. O döwlet dolandyr, taza futlar Amerika Sovet hökümetinden az sistemasy diýip sistema. Sovet hökümetinde saýlanýar, Amerikada da futlar saýlanýar, ýerlerinde. Sovet sistemasyň bir erwetleri şoň birinji sekretar saýlananokdan soňra targatdy. Halkdan üzül dolar. Başka geldiler halkyna nemesi kömege. Soň halkdan üzüldi. Halk bilen ýaşy ýokary hökümetiň arasynda şol sebäpden targatdy. Sebebi şu 91-nji ýylda şu kommunistik partiýany hiç kim goramady üzülendirdi. Halka teretmediler, halka markasında durma şu sebäpden banditler gelip reşke dağıttılar, boldy o taýda hiç kim näme ýok. Haýlo sistemasyny oňarmadylar boldy. Adamlaň öz bettäli ýaman nefsi sistema näil peýdalan bolsa, şonu hiçli peýda ýagdaýa getirip bilýär-de. Ben aýtaýyn şu kommunist partiýanyň kurulan sistemasy vertikal ýa-da hökümetde vertikal ýokardan gaýtsa komanda. Ondan mesela ýokarda ýetilýär bir mesele çözülýär, şonu partiýanyň bir adam etmäne borçly eden ok bolýar. Ondan şu hökümetiň başyna banditler gelip, ondan sertifikatlar, komandalar berip başladylar. Eden ok me çykdy, söylemen ulanyp şol esasy. Soň ýa-da partiýada ýerde köpüýükler ýerine ýetirip başlady, boldy, ondan halk olary tamam sürekli. Soň dargatmak bilen boldular. Her kim ondan dargatdy, her kim bir zat alyp geldi. O zaman olan Kur'an vaatı hükümetten alıp alıp kurulan vaatı o da olsun, sahipler. O karnemeler, karhanalar, hemmet hükmü, Sovet hükmü adamların işler. Nalokçular sobatlardan, bank sisteması, hemmet sobatlardan pullar. İçinin öğünün, yetip öğünün kalanan vaatı ya bu adam. Yani sistem bir büyülük devletler akıllı oldu. Şu sistemanı özlerine geçir var. Mesela Şveýcaryada Şveýcar nemäniň ekonomik sistemasy, ýani Finlandiýanyň okuw sistemasy Sovet döwründen galan şu nägil bolan okuw sistemasy. Ören bu okuwda zatda bir şol başga ýerlerde bu okuw bilimler bolýar.
Sovet Soýudynyň medisinasy birinji ýerde, bilim nemesi birinji ýerde dünýäde, Amerikanyň öler boýundan ýaşaýan. Ýöne başynda oturarlar da esas günäçe. Hastan arasyny üzüler boldy, tuturady. Ana soň ýaly, bilimlerimiz bana boldy diýiplanam. Näçe gitse belli de puluyla saklanyp oturýar. Häzir wagtça gaýsa çölmekler bolan öýler dargaýar. Pul için oturuyor olan var. Arslan Devlet Jumakulov Murat Kurban'a geçiyordur ya saat. Görün bersin salam gülür diyor. Murat Kurban'ın koysak ne etkiler şunsun yaman köprek koyamaz. Koyarlar şunu. Koyduk dedim hemen. Vallahi son koy neme. Sadakallahu lazim. Türkmen Gerek olsun. Murat Kurban öyle bir tapaydı. Tak. Yok adam ne olarım. Men oranın iyisini gel indiki etmeli işlerimizin hakkında aytyan. Ömrüňiz ok bolsun. Ştaýda bir täsin neme bar? Soraw bar. Devlet sorar. Barada maglumat berýär diýip sorar. Şundan men aýtmam barada sorar. Soras barada. Men aýdaýan onu. Aha. Mikrofon yap. Men aýdaýyn. Ivan Gurowny salam mene bergedek. Mikrofon onlar ýedi-ýediler gadardan tomaşçylar. Aslında bu Soros bilen bağlanşykly. Georgi ya da George Soros bu milyarder, dünýäň milyarderlerinden biri. Häzirki wagt muň öz şahsy baýlygy 8 milyard dollar tögereginde diýilýär. Ýöne şu wagda çenni bu Georgi ya da George Soros'un dürlü ýurtlardaky proýektlerde, o proýektler nähili? Şol ýurtlarda söz azatlygynyň dikeldilmegi, ösürilmegi, kämilleşdirilmegi, adam haklarynyň gowlandyrylmagy, umuman adamlaryň aň düşünjesiniň ösürilmegi ýaly şular ýaly at verilen proyektler. Açık Toplum Institutu diýip, Açık Cemiyet Institutu diýip bir institut töredilýär. Şol institutun üstünden seredin. Soros'un öz häzirki baýlygynyň muktary 8 milyard ýöne şu wagda çenni şol dürlü ýurtlardaky dürlü proyektler üçin bağış eden pulunyň muktary 35 milyarda goly. Ýöňiz pikir etdirin. Inni näme diýilýär? Diýilýän görüň şu. Soros her ýerde öz bähbidini ispekulyant bir adam gaty ökde ispekulyant peýdakeş türkmençesi. Gaty ökde peýdakeş. Muň özü Wengriýadaky jöhütlerden asly bol adam. Ýöne häzir bu ýalňyş meňzersem Amerikada, New Yorkda ýalňyş meňzersem ýaşaýar. Bu George Soros'u jurnalistler bilen geçiren barky konferensiýasyna, metbuat konferensiýasyna gatnaşmak nesip etdi. Men özüme uzaktan gördüm, bir yakından tanıyan ediyen de adamı da yok. Yatanyer olsun, Abdullah olsun, Abdülkerim Masma olsun, şolar bilen bile gaýwa Nasrullah hökümet döredilende, gurlanna, halkara siyasatda da hiç wagt biz şol Soros'un adamlary bilen gawatlaşmadyk. Biziň öňümizden çykman soň biz gawatlaşmamyz soň bu Soros arada
iş tecrübem yok. Ya praktikada bir bilýän adym yok. Diňe eşdiýän adym ýankyýaly şol. Bir ýurtda bir peýda galanybiljek, özüne peýdaly bir zat bolubiljek, bir pursat törejek bolsa, şondan ingo görnüşde peýdalanmak isleýän peýdakaş, milliarder peýdakaş, şolar ýalaky. Ondan bu öz peýdasyny gözleýär. Şoňa görä de himayet berýär, pul berýär, himayet berýär, fondlary, guramalary, institutlary. Ol berýän pulunyň nire barýanyny, nähili bolýanyny deriňe okmy, o zatlar bilenmek, gyzyklanmak. Ýöne minnäki maglumat şundan ibarat, Ivan Grozny umyd edýän kanaatlandyrdy. Kanaatlandyrmadyk bolsa nirek fokus etmeli. Nirek barmak basmaly. Şo taýyn aýt. Ya sonra umum boly, menem jogabym umum boly. Şoň üçin artdan dowam edeli. Adatdan habar barmy? Ondan mundan eşdilen okmy diýe artdan jogap beräýin men. Artdan jogap berin. Azat İshakowdan habar bar. Yok. Azat İshakowdan ýa habar bolsun ýakda. Yo. Bar. Azat İshakowdan habar bar. Men görüň bereýin. Azat İshakowdan habar bar. Şatlyk Şyhyýew Azat İshakowyň hiç gili basylmanlygyny erkin ýagdaýda arkaýyn gezip ýaşap ýörendigini öňe sürýär. Azadyň özü bilen interwýu etdim diýe, ejesi bilen interwýu etdim diýe. Azat puşman diýe. Şol puşmanlyk nemesinden peýdalanan bolmagy mümkin azadyň bilenmek. Näme bolup ýörendigini men anyk bilenmek ýöne Azat şol ady familiýasam men ýadymdady. Bir leytenant biri soňşal ady familiýasyny size aýdan indikefirde. Menne bir ýerde ýazylgydy şol leytenant bilen bile oradyň garnaşlaryna çaň edýärler. Oradyň nomerlerini berin, oradyň adreslerini berin. Men orady bilen gürleşjek, habarlaşjak. Maňa orady gerek. Şolar ýalaky maglumat almaga çalışýarlar, oradyň ýerini anyklamaga çalışýarlar. Azat İshakowň üstü bilen, Azat İshakowň üstü bilen. Şolar ýalaky habar bar. Mundan daşaryn Azat İshakow biziň bir näçe tanışymyz bilen sosial mediýanyň üstünden habarlaşyp men kontaktlamy soraýa. Soralyan adamlara maýdýa, sen kamerany aç, any gürleşeli, bir dertleşeli, nähili ýagdaýyň, nirde otursun, nähili otursun, zat diýe hiç gili jogap ýok. Ýöne Azat İshakowyň adyndan, hasabyndan şolar ýalaky teklipler gelýär. Şolar ýalaky. Azat İshakow bilen baglanyşykly habar şeýle. Azatdan habar bar. Nähili şertde, nähili ýagdaýda Azat şolar ýalaky öýüne ýatyp durup edara gatnap ýaşaýarmy, näme diýe bilenmek ýöne häzir Azady şolar ýalaky bize garşy ulanjak bolýan ýaly edip görýärler. Esasan şu Murat Gurbanow bize garşy halka garşy provokasiýalary, hüjümlere başlandan soň maňa we orada garşy hüjümlere gaty aýlyňaç derejede artdy we güýçlendi. Paralel gidýär ikisi bilelikde. Hani bir rejimiň adamydy-da. Kim rejimiň adamy?
şu yerden biliyorum ben. Siyasi küntüler hawa. Indi mundan soň näme diýin? Merk gerekmi diýe merk. Parça ölüm diýmek. Mundan beter merk gerekmi diýe. Mundan beter ölmelimi diýe. Ölüm bolmalymy diýe. Düşünäýdi diýip şeýdip türkmen agajanyň ýa-da. Arsan Çok. Nazar bayım ulgyby tarikanyň adamynyň şäherige Abdulýarow şol giýebi Kazakstandan bireyem kaçıp çıkıp rejime karşı kitap yazan köp tarafta insanlar ya oýnaldy fırsatçılık diýe. Bu ýaşly daryganyň adam. O bir ýerde işle daglan. Siyasi nomenklatura başına giden elite näme diýjek arslan tarifa Sovet sistemasynda ýokmu diýen kebede turmuş sistematy tak NKVD-niň bir bölümi diýip gullak. 2 milyon adam mady. 2 milyon. Ondan Sovet Soýuzyna aýdylanda türme diýilen nokta ispravitelni koloniýa diýilýär. Teoriýa berdi. Türme ýok, ispravitelni. düzerdiş koloniýasy. Sovet Soýuzyna bady näme? Korrupsiýa bar. Şolan bir sebäp, joň bargamagyny. Yani aýtdyma ödüldi diýip ýokardy halkdan. Şol revolýusiýadan partiýa soňunda üzdü halkdan näme? Tibiýa baglaş gitdi. NKVD var, NKVD'den soň tutatdylar ony 46-njy ýylda. MGB boldy, Ministerstvo gosbezopasnosti we Ministerstvo внутренних дел içeri işler ministri. NKVD uruşdurry hukuk hyzmat etdi. O zatlardan ýatdan çykarmadan bir topar radio çykýar. Bular NKVD işleyen adamlar ol näme partiýançylyk etken nemeler ýol başçylar boldular. Nämeňden ýerinde partiýançylyk eden nemeler başlyklaryň esasy NKVD-den işgärler şolar. NKVD-den kim garalap şol general leýtenant mayor Yezov diýen adam ana şol adam garalap. Şol başlatdy repressiýanyň esasy günalynyň bir günasydan tutup gaýrysyga tabaýyň şol sebäpde gitdi. Şol ýamana garalap şol adamy ýöne soň özleriň basyldy şol eden NKVD-şnikler özlerine repressiýa edildi. Soň şol repressiýa edilen NKVD-şnikler soň türmeden çykyp şolar soň NKVD-den özler garalap başlady. Özlere işler şu sistemada soň garalap başladylar. Onam halkyň agyna sindirdiler, ondan hemmesini NKVD. Şu biziň daşaryrda plowlap çykan kezaplama diýerler onda olaram, ha? Rejimde meýdanyp, soňra çenli gerkäbe bolup, ondan soň rejim erbet, özlerine garşy bolup. Özleri o sistemada işleýärler, toplanýarlar, soň garalaýarlar. Kim günäkär, biz günäkär, NKVD günäkär. Özler tamamy işlemedi. Şu sistema şu wagty gün belli paralel geçirildi de ýa-da kumanyň şol iknemeler. Yani o döwür arasalanýardy gowy. Stalin arasalar çykdy. Täkel gyşgerek edýär. O çot adamdan soň hiç kilo baýlyk ýok, gitirjek zat ýok, ölende de hiç taýsir gitdi ol adam. Soň üçin hiç kim götün köwle bilen. Repressiýanam çoňa baglaýarlar da bile gitdi. Ýa-da arşivde bir topar zatlar, dokument, handaklar diýilen zatlar hemmesi o zatlar hiç kim tereden olsa onu ýapýarlar. Repressiýa 2 ýyl bolan repressiýa. O sifrlar neçeli bar, neçe milyon adam başlar, neçe milyon adam gider repressiýa. Mende taza başyň dokumentlar nemeler. 4 milyon adam şu Staliniň do demeden döwründe başlanan nemenen adamlar 30 ýylyň içinde 4 milyon adam repressiýa edildi. Gaty köp, gaty aýlanç. O döwürde 4 milyon adam gaty köp. Yok 30 ýylyň içinde, olar aklananlar ama içinde ýöne 30 nemede. Döwür geçseler halky 200 milyon adam. O 1%, 2% onlaly. Hemme ýerde de bolýar 1% 100 milyon adamdan 1 milyon adam täsir aýatdy. Ondan dokumentaryn sonu 50-njy ýylda sonu aklajak bolup her döwürde bir devlete çykýar diýen Arslan. O finans gördüler ýöne şolar hakyky eden işler üçin başlanan eken hemme.
Geçen gösteren çıktı. Sen basılan eken. Türkmençiler aytsak. Ayaklar bilmediler kaç olary. Türkmen ayaklar 1% zordan atladılar. Galanlaryň emmeti adam öldüren için, pul ýasan için, jenayet eden için, spiyonçylyk için ol. Sobatlar için basılan. Düşdükle. Ramazan Cuma geçeli soň Serdar diýip biri gaty täzin bir tesir ýadyar. Şoňa jogap berip jemläli boş. Ağalar global güýçler öz garşydasyny garşyna almak üçin onuň içine däl garşydasynyň başyndaky kartany ele geçirip ýeňiz kazanmak isleýärler. Tak, global güýçler barada kim görünmek isleýär? Maşgullarmy ýa ýewreýlermi, Rockefellerlermi, Rothschildlermi kim? Umumy nemede? Umumy. Serdara geçäýärler şu Serdar ýaman täsin bir zat öňe sürýär. Muňam bir logikasy agsaýan ýaly bir şuny okasana düşünjek bolaly. Evet. Salamu aleykum cemaat. Ben düşünmedim kim kime pul berip kim kime ulanýar, haýsy siýasatçy, haýsy apaýysy pul alyp işleýär, pul alyp işleýän bolsa şoň materialyny görkeň halk bilsine kimin. Bizler näme KGB işgärlerde da karar etdiler. Ne dowam edýär. Hem apaýysy dinleýän we siýasatçylarym dinleýän ýöne hiç şeýle dogry material we dogry zat ýok. Näme üçin baryňyz bir-biriňizi ýamanlaýar. Hiç düşünüp bilemok. Biz hiç kim ýamanlamyk. Biz olan etden işini aýtdy. Olar gidip ýamanlaýar. Olar ardaýan olar. Gol toplayan olar. Bizden başga hemme kişi rejime işleýär, şolara kömek etmäň, şolary gollamaň, şolara salam bermäň diýip ýamanlaýan olar. Bize karşı bilen şonlara eden zarmy bolsa tap kim şol Murat Gurwasa tap görkezin bir ýerde söz bilen aýtmaň. Biz Murat Gurwasa Fransiýada gezip duran bir diýden bize Fransiýanyň polisiýasyna ýazmason derňäklerin gaýraty söz ýazýarlar diýip. Bizler näme bolsa başary ýurdun raýatyny başlaýar. Ýok, onuň bular ýalyky oýunyň içindäki adamlar näme üçin hemme zadyny nemesin, dokumentleştirsin. Ha? Haýsy tarihde, haýsy döwürde şolar ýalyky edilen sokuşluklar dokumentleştirilipdir. Tegizlenýär o hiç kim bilmedi. Aýdýanlardan biraz demetmeli. Inni hakykat, ne burada diýen, hakykat aýtjan adamyň hiç ýitrere bady ýok, hiç ýa-da baýlyk alyn. Ol adam hakykat diýen adam hukman bir zat gizleýär, bir zat ýitrerim diýip gorkýar. Men mesela näme gizleýär? Hakykat dedim, men näme ýitreýän hikmetden mesela. Ya başga ýerde men şortda hasabym ýok. Hiç ýerde ladym ýok. Olaň batyrmaz, bir zat gizleýär, bir zat ýitremekden gorkýar. Şoň üçin hakykat aýdym. Hakykat aýtjan adam bir zatdan hiç zatdan gorkanyp ýitrere bady ýok diýär. Tak. Serdar sen olar dinle istisoň bäri gelip dinlesoň netije çykararsın diýär. Dinledim diýär abarmy. Ay bolýa da. Arsanjan jemläli onda şuňky efiri. Bolýa. 15 ýanwarda aslynda kim nämäni syňady? On yaşından azı bilemem. Ya istedim hiç ya. 15 ýanwarda Türkmenistanyna 3-nji diktatorlyk isleýänler halkyň reaksiýasyny synak gördüler. Kazakstanyna ýagdaý bulaşdy. Birden Türkmenistanyna da bizim bilmeýän bir zadymyz bolaýsa, bizden bir habar bolsak, Türkmenistanyňky bar arzuwlarymyz kül bolsa bolmaz diýip şoň üçin gastanyp yerli ýerden Türkmenistanyňky proýektlerini gaýtadan işlemek üçin bir türkmen halkynyň reaksiýasyny öwrenmek gerekdi. Muňa jemgyýetçilik bilimi, sosiologiýa diýilýär.
sosyologiki eksperiment diýilýär. Bu sosyologi eksperiment edildi. Sosyologi eksperiment edýän wagtlaňam sen haýsy bir halk jemgyýetiň üstünde sosyologi eksperiment edende şeýle eksperiment men geçirjek diýende özüň teklip edýän ýa-da sana teklip berenlerine goýja töleýärler. Şonu sebäbi ol geçirilýän sosyologi eksperimentde sen halkyň ruhy, fiziki hemme ýagdaýyny bir razvedkaň taýýarlap berýän raportynyň esasy galasynyň taşyndaky diwar ýaly ähmiýeti eýe şol sosyologi eksperimentin netijesi. Şeýle bir eksperiment geçirildi kyssaly ýagdaýda. Indi şol eksperimentin netijesine göre şol synyň Murat Gurbanowyň aýdyşýaly test diýe. Şol testin netijesine göre indi her kim öz planyny, öz bähwidine göre, şoňa göre täzeden işleýär planyny. Gysga wagtda olar durmuşa geçirjek bolup synanşarlar. Türkmenistanda hökmen gan dökülür. 30-40 günden aňryk gitmez gan dökülende de eýle beýle. Hawa taşary ýurtda oturkan bular ýazatlar gürlemek, aňsat götüňde gaýratyň bar bolsa gidip hemmeniň öňünde durmaly. Hemmeniň öňünde durmaly. Oturan ýerinde beýdi oturmalylar. Gitmeli, şoň öňünde durmaly. Şolaň öňünde durmaly. Gaýrat bamy ýok. Bilbamy inha. Şolar ýaly. O dilnäm üçin beripdir Hudaý. Ony neme diýen ýok. Şolar ýaly wala tormuz tutanok. Ol Kanadadaka uwazyk buhanka depeden aşak gaýdýa tormuz tutanok. Bu ýöne şeýle teki ýerde tormuz tutanok. Tormuz tutmayanlar öller tormuzlary tutanok. Näme diýen başga? Şoň üçin häzir şaýda Ali Tatlyň bir nemesi bar, garaýşy bar. 15-nji ýanwarda olar çüýşäni dinlediler diýe. Serdar Allah Taala halka göre paşa berýär, şondan ýadyňyzdan çykarmaň diýe. On yalan gurrun, sen ol aýdýan gurrunun talaňçylygy, diktatorlygy, bir adaty ýagdaý, bolaýmaly ýagdaý ýaly edip görkezmek üçin aýdylýan bolgusuz gurrun. Ýok. Her halka göre paşa gurrun. Ýok. Türkmen halky onda hak etdimi şu haramdanalar? Ýok. Ya käbir ýerde hakykatdanam şular ýaly gowy adalatly paşa şu bolup beren jemaatda halkyň şu bolşuny gelişýärmi şu diýen wagtyň köp bolýar. Şoň üçin bolar ýaly umumy gurrun etseň naşana barıp ýoňok ýadyňdan çykar. Serdar Jan sag bol. Nämeseňem halkdan hökümet güýçli gelýär sebäbi Gazagystany gördüňiz ýene de hökümet güýçli çykdy. Ýok, o diýeni alalaşamok. Diýmek sen ýa-da jemgyýetçilik işlerde tejriben ýok. Artan jogap ber. Gazagystanyň hökümet güýçli çykdym ýani çyňyň goşun boldy. Giden güýçli çykdy. 20 000 tan çykan adam başary görmedi 20 000. Gazagystanyň halky 20 milyon. Halk taýinanyndan soň hiç kim öňünde durup bilmeýär. Ugana tebiýe bolýan ýagda ýöne gördük şonu. Halk hiç kim çykaranyk öňe çykdy. Doğrudan tebiýe bolýan hadise şonu hiç kim taklaýar, hiç kim ýetmeden bilen. Öňe bolýan halk ýa-da çykdy. Ama sonda bir kelleler adamlar öňüne geçen bolsa, onda bir zat ýetmemek mümkin değil. Öňüne alan bolsa. Her yerden bir zatlar gyrışdylar, internet açylan görkezip başladylar.
Bir yerde çıktılar, o gaýryň başaryny gaýtdyrdylar, öňküne getirdiler. Sonda da gitmedi halk. Bir ýerinde o hökümet aýryň tolun çalışmaly saýlaw geçirelim diýip, ýöne o bir seferinde. Başga seferinde atışyp gidip bu bir da çıktılar ýöne öňüne hiç kim çekmeden şo sebäpden bir eski basyp ýatyrdylar. Ondan köp adam çıkmadı, 20 000 adam diýer. Ay 30 000'dur var, dolu 30. O 20 milyon halk için 20 000 adam hiç da. Sonra ya çıkan olsa ya tasarruftan koşun gelip hem istifade edebilmez. Başka o da kapan koşun hem istifade edebilmez. 10 milyon adam çıkan. Onu mehribandan onlar edilirler, gadırdan tomoşaçılar, köp sağ olun, tesvirçiler, alıp barıcılar, tesvirçiler diýetim gelen ok, sebäbi şol tarih boýunça biz görüň etdik Yusuf Goragymyz bilen. Tesvir diýmeň nemesi, terjimesi surat diýmek. Tesvirçi diýmek suratkeş, surat çekken hudojnik diýmek. Ýöne siz klavyalara basyp harpyň suratyny çekip görkezýär diýseňiz olam bolmagy mümkin. Ýöne alyp barjylar diýsek has gowalarym diýen, şoň üçin alyp barjylara minnetdarlyk bildirýär, eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Awtomatik ýagdaýda bir zat boldy. Arslan özü moderator bolup alyp barmaga başlady. Minnetdarlyk bildirýär Arslanjan. Netenden teklip geldi, menden saňa teklip geldi. Tebigi aýdaýda öz-özünden boldy. Bu iyi şeyler mi? Sen dedim gittim. Elim boş boldu. Ömrüň uzak bolsun, gözlerim bir hili görkezmelimi näme? Äyneklerim çalışmaly wagt geldi. Görkezäň paýlaňa berdi sağlyk. O ýakynan başlady, şoň üçin indi çalışmaly bolýar bar. Ne tip bolsa onuň orasy görüň ýok. Esasy halk kösenmesin, halk oda düşmesin. Watanymyz, halkymyz harlanmasyn, depelenmesin. Boşak galan daşygyz, Lebap, Mara vilayatlarynyň naçarlary, çağajyklary, garrylary, watandaşlary şu Türkmenistanyň üstünde öz haram bähitleri üçin oýnanýajak bolýan bitbälli mahluklaryň çaknyşyklarynyň arasynda helak bolmasynlar. Şolaň bähitleriniň arasynda helak bolmasynlar diýip gijeňni biz şoň aladasynda Arslan ömrüň uzak bolsun, gaty gowy düşündirdiň. Adam ýazdy, keýmir kör gan nökülmän edilmeli diýip aýdyp giden keýmir körüm bilmeýän ýok bolsa öwrensin. Tarihte sapa köp, tarihte alınjak mysal köp. Köp. Şol misallardan sapa galalyň. Gan dökseň tökmän şoň jogaby ba. Bu meran gaýtargysy var. Adamyň ganyny dökmeli. Ola gan ekeni göz ýaşyna dökmeli. Pozitiv bolmaly. Sen näme etseň şoň gaýtargysyny alýar. Şoň üçin daşary ýurtda oturup parang paňlamak, gompormak, o nedin diýmek aňsat. Ýöne gaýratyň bolsa şol todap ýatan çöle barýan bolýan. İlk ölen näme bolýar? Türkmenistanyň howasy saňa salam berýär. Saçlan kirpiň saçýaly dimdik gapgaty bolýar. Saçyňyzam dara bilen bak. Ondan saçy bilen öňünýänler, o adamyň ähmiýet berýänler birinji şarpygy ýa Türkmenistanda şey dip tozandan. Galan adam ondan galan şarpyklarymy görüp berersiňiz. Şu günlükçe şu efiri şu ýerde ýapalyň, mehriban doganlar. Mundan soň men aýdyşym ýaly şol dürli tökmetler atyp oturan adam üýtgedi, gitdi, ýok boldy. Şoň üçin men onu ýok hasap edýän. Şoň üçin gaýrat ediň tomoşaçylar.
şoň adyny tutup, şo beýle diýdi, eýle diýdi, şoňa näme diýen, maňa näme diýen ýaly, şoň adyny agdamasaňyz, tutmasaňyz gowy. Lakam bilen, zat bilen iň bolmanda şo bolmady diýende bir lakam bilen nemediň ýöne adyny tutmaň gaýrat ediň. Şu gün ina 16 ýanwar 2022 ýyl Ýewropada sagat 23:18 Türkiýede ýam sagat 1 geçdi. Şoň üçin gaýrat ediň. Sizde 17'di, bizde 16'dy. 17 fizeli bilen 16'synyň arasynda şu meseleni goýduk. Bundan soň gerek ýok degen nokta. Şoň üçin gaýrat ediň. Arsanjanyňa maýdyşaly. Biz öz ýolumyza dowam edeliň. Onda iki bir duşuklarymyza çenni köp sag bolun. Tarih temaly gepleşikleri, söhbetleşikleri köpräk edeliň diýip haýyş gelýär. Eger hakykatdanam tarih temaly gepleşikleri köpräk etmegimizi isleýän bolsaňyz, onda şonum hökman ýatladyň, şonum gözüňizde tutalyň. Arsanjan köp sag bolunna. Sag bolun, soňra Bolluğun üçin. Jeremy demiş. Jeremy Demirgelli, spasiba Davlet Baykan Zavaş turdy, spakoyna noçy. Çekerdik medin üçin köp sag bolýar, gijen rahat bolsun, ömrüňiz ok bolsun. Jeremy Karajoglun, amin, gijen rahat bolsun, illeşler, Allah gorasun baryňyzy. Hakykatdan hemmeňizi Allah tapşyrýan, Allah jan gorasun, görünen görünmeýän kezzaplardan, owurlardan, tökmeçilerden hemmeňizi Allah öz penasynda saklasyn. Watansyz bolmak, gaty elhenç zat, halksyz bolmak, ar-namysyz bolmak, wujdansyz bolmak, gaty elhenç zat. Şu elhençlikleri hiç kime ýaşatmasyn, hiç kimiň başyna gelmesin şu zatlar. Şolar ýalaky mahluklardanam, adamy meňzeýän ýöne adam bolup bilmeýän mahluklardanam hemmeňizi Allah jan öz penasynda saklasyn. Türkmenistan'da goýup gaýdan çağalaňyzy, naçarlaňyzy, maşgalalaňyzy, dogan garnaşlaňyzy bir var öz penasynda her hili provokatorlardan, haramzadalardan, talaňçylardan, garakçylardan, owurlardan, jümürlerden gora görsin. Sağlıkda görşeliň, inniki efire çenni alyp barjylar, eliňiz ýüzüňiz dert görmesin, tamaşaçylar ömrüňize bereket. Arsanjan toýuňda gaýsyn. Ýene keyfire çenni hemmeňe sag bolun. Sag bolun, sağlykda görşeliň. Ödüňize seredin. Siýasat bilen bolanyň esasy hemme bolup geçýär zatlar. Bar siýasat bilen bar, siýasat. Pul ýetmese siýasat. Aýdýan dogry. Medisine elbet bolsa siýasat günäkär siýasat soňa gönükdirler. Esasy siýasat. Sen siýasat bilen gylykdanmasaň diýer, o nemisden paçsa bitmez. Siýasat seňle gylykdanar diýer soňra. Akly bolup geçýär görünýän zatlar hemmesi bu. Gylyklanjak gelýän siýasat gelýär de seni epleýär. Sen isteseň istemesen seni eplek goýýar. Mecburi ýagdaýda eplenen wagtyň bilip galýan. Aslında siýasatyň durmuşyň ödeni düňü. Siýasat ýaşamak suňaty. Arsanjan köp sag bol, taňar ýalkasyn. Sağlarım hemmeňe sag bolun. Kadyrdan tomoşaçylar köp sag bolun, ýene keyfir duşuklaryna şenni Türkmenim kanalyna gollap duranyň hemmesine çäksiz minnetdarlyk, eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Bile tarih ýazýaňyz, bile tariha şaýat bolýanyňyz toýuňyza gaýsyn, köp sag bolun. Sağlıkda görüşelim.